Ýigriminji jelese Porsuşa pasuh. Jelesämizden ýa şol türkmen dilinde aýtmakçy bolsak, sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, Allah tebarek we taala hemmejigimiziň çekýän zähmetini Dinimiz ýolunda, diýanat ýolumyzda. Ol bir maksady ki, Allah tebarek we taala ahyrete gazanmamyz üçin beripdir. We şol ugurda gezip ýas kabul etsin we soňumyzy iman etsin. Elhamdülillah wel minne ýakynlykda owal elbetde muň hakynda bir söz berdim. Ýakynlykda şol dini bernama kudek oglanjyklardan çirim Animeşen suratynda ýa bir atdy suratynda, tebigy suratynda bir süri dini duýgulary şu suratynda elhamdülillah wel minne edip dogrulapdyrlar. Allah Taala towfyk berse şoňa hem Telegramda hem Instagramda Allah Taala nesip etse şoňa bir page bir guruh dogrulapda şol dini bernama kudekleri oglançykdan şirin oglançyklardan şirin bir Bejerilen zatlary inşallah tala jüdägene bir postda jüdägene bir peýçde guruhda inşallah goýmakçy. Ha oňda inşallah men adresini zadyny ha inşallah tala linklerini zadyny elan ederin. Ondan inşallah kän peýdalanyp bilersiňiz inşallah bize hem köpden köp sogap bolar. We ikilenji bir ýakynlykda inşallah başlajak zadymyz şi sofçylyň hakynda. Dogry Sofçylyk işi Kurana görä, sünnete görä bolsun, ber mebnaýy Kuran, sünnet, mezhebi Hanefi. Rabbim Allah Taala towfyk berse hem telegramda we hem peýjde inşallah öz elimiň aşagyna belki hem-de watsapda-da inşallah goýarys. Allah Taala nesip etse şi dogry sofçylygyň tälimini zadyny inşallah Taala onda hem Öz gürrüňlem bolar hem başyky dos oglanlar bar. Olarda şu botda elhamdülillah köpden köp zähmetler çekipdirler. Goşa suratynda bir çyndan bir istedatly oglanlar bar inşallah olardan kömek alarys. Wallata towfyk berse o düzgüni, ol sürgüni, ol duýgyny inşallah Kurana görä, sünnete görä, Hanefi mezhebiň düzgünlerine inşallah ewaryp gideris. Hop baraýly soraglaň bölümine. Musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Işleýän ýerinde gaty suw sowuk ekeni. Howa sowuk gyşyň günleri osam suw sowuk. Suw sowuk bolupda sowuk suwa dehek kylypda bi dümewlän ýalak bolýar. Sermahordegi bolupdyr. Şeýle bir ýagdaýlar orta gelipdir. Dykgat ediň musulman doganlarym haýsy bir ýerde işläp ýören bolsaňyz owala muňa tedbir etmeklik gerek. Siz hamany hop iýip ýersiňiz, içip ýersiňiz. Hulasa şu zady ýaşap ýersiňiz. Musellem bir muşahhas bir belli bir gürrüň ki Seň ýaşaýan ýeriňde peçsiz däldirsiň. O gäzsiz däldirsiň. O şoporn samawursyz däldirsiň. Hulasa bir iýeli içeli kop ýaşamasaň, ýaşajak bolsaň zatlar bolmasa bolmaýardy şeýdem. Onsoň şu taýdan siz öz dählet suwuňyzyň hakynda-da hop bir awgermkun jüdägäne bir hammamda bir zatda teýýarlanyp durmadyk-da bolsa, siz şol ugurda hulasa şony öz tedbiriňiz bilen, öz etýän işiňiz bilen hulasa suwy başardygyňyzdan gyzdyryp bara hem şo suratynda Bir dehek kylmaklyk gerek ýaly. Onam eger wagan çyndan ýok bolsa, bir ýagdaýa düşseňiz, ahmal derýa gidipdirsiňiz, ýa şoňa meňzeş bir ýagdaý barsa, ýagny gyzgyn suw ýok, awwala merizläpdirsiň, ýa merizlemeseň-de şyňa hak etseň sen çyn merizlejegiňi bilýän bolsaň, şon ýalak ýerde teýemmum etseň bolýar. Teýemmum salatan indi şu mermer daş bolýar, çaý daş bolýar, kerbije bolmaýar, geçe bolmaýar, guma bolýar. Şu derýaň öz kenaryndaky daşlar bar ahym. Şo daşda bolýa, parh etmeýär, Bismillah diýip bar niýet etýän, Bismillah diýmesi şart däl. Niýet etýän teýemmum etjek diýip sadaja şeýle bir urýarsyň, iki eliň bilen, oňam şeýleje, ýüzüň şeýle, başdan aýak, eliň ýeten ýerine näme etýärsiň? Mesh etýärsiň. Ýene bir urýarsyň iki eliňe, şu arkadan şeýle arka gaýtýarsyň şeýle elin, şu suratynda eliň ýetýän ýerine şeýle suratynda şeýle bir teýemmum etýärsiň. Bu form etmeklik hem bir Zerury hem däl diýýär musulman dogan. Şu suratynda teýemmum bilen şon ýalak ýerlerde näme etmek bolýar? Ýagny barahym namaz okyma bolýar. Hatda bir musulman dogan eger gusul wajyp bolan bolsa, derýada gezip ýa, ýa şoňa meňzeş haýsy bir ýagdaý bolsun. A sen barahym, saňa diýsem barahym öýde bolsun. Aga şoňa suwa düşmeklik zerer. Aman bimarstana gitdir, emel etdiripdir, garyndan beýlen şeýlenden. Şoňa suwa düşmeklik gaýry mümkin, suwa düşüp biljek däldir. Şon ýalak ýerlerde teýemmum etmeli, şo sen teýemmumyň gosluň ýerine-de ýaraýar, dähretiň-de ýerine ýaraýar. Hamana diýeýin-le bir musulman doganymyza Suwa çykyp bilmejek ýagdaýynda haýsy bir ýagdaýda gosul şoňa wajyp bolupdyr indi. Şo teýemmum et diýýär. Gosuldan çyn o-da şol indi dähretiňki ýalak parh etmeýär ýagny. Gosuldan çyn başga bir teýemmum ýok. Ýa wududan çyn başga bir teýemmum ýok. Şo teýemmum bir teýemmum ýagny hiç parh etmeýär. Bir urýarsyň iki eliňi şeýle ýüzüňe çekýärsiň eliň ýeten ýerine we bir ýene bir urýarsyň malahym suratynda iki eliňi bar mesh etýärsiň. We şo suratynda şol teýemmum iki sen Gusuldan çym edipdirsiň, şo bilen sen näme başarýarsyň? Ýaňky namaz hem okyp başarýarsyň. Ýagny şu şübhe orta gelmeli-dä, men gusuldan çym teýemmum etdim, indi men dehretden çym ýa maşgaladan teýemmum etmeli, ýok. Şo gusuldan çym eden teýemmum hem saňa kifaýat etýär musulman dogan. Oşo taýdan eger wagan, ýagny mezitçiligiň güýçlenjek bolsa, ýa mezilemäpdirsiň, sen şu wagt sowuk suwa däl kylsaň, çyndan mezilejegiňden gaty gorksaň, Şu suratlarda näme ejaza bar? Teýemmum etmeklige. Elbetde hop tedbir etmeli, çalynmajyk şoň bir dogry suratyny ýaňky dähet kysmatynda ýerine getirmeklige alada etmeli inşallah taala. Salam aleykum Ustad. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Sagman türsün. Aman Allah. Şükür elhamdülillah. Aleyküm selam. Sagman türsün. Gurgun. Ussat Abdül bir salym ma. Elhamdülillah. Sen öz nobaňda dur elhamdülillah gowy. Jan Pälwan aýdaň. Men soraýyn äwel. Haýyş et. Ussat wela şu ertir namazy es-salatu haýrun minen nowm diýilýär. Hawa. Şu ozaldan pygamber döwründen barmyşmy ýa soňra edafa bolupmy azana? Jarýan näce şoň? Sorag şuň üstüne bolgur ki es-salatu haýrun minen nowm diýip ertir namazda gygyrylýar. Şol awwaldan Pygamberiň wagtynda barmyş diýip niýe bärde döräpdirler? Owala şoň manasyny düşünmeklik gerek. Es-salatu haýrun minen-nawm diýen namaz ukudan gowy diýip aýtdygy. Osam rowaýataý ähli sünnetde gelşine görä galyban El-Bahrul Raýyk öz Hanefi mezhebiň öz kitabynda-da gördüm ki Resul aleýhissalam bir tarap ertir namaza barahym bir halat bolupdyr ki barahym ertir namaza gafyl galypdyr diýýär. Ýagny barahym turmaklykdan, o-da bir ynsan. Ol şu suratynda barahym Bilal Habeşi radyýallahu anhu bärden baryp Es-salatu haýrun minen-nawm diýipdir diýýär. Ýa Resulallah Huda namaz ukudan gawy. Ýagny şeýdip bir edep bilen, ehtiram bilen pygamberi oýandyrypdyr. Bu pygamber Huda sana şony dessur berýär ki mundan beýläk ertir namazyň azanyna şuny goýuň diýipdir. Şondan bärik barahym şi pygamber Huda sana öz wagtynda sünnet bolup gaýdanda. Ýene bir sal ussat. Jan. E, Walla ussat o gün bir sukaranyňda aýtdyň ki bara meselen bara wahhabileri tanyjak bolsaň indi seňki dedim kan ýa ussat Merdanyňky da. Hawa. E, bula meselen tarawany 8 rekat okuýar diýýärdiň-de. Şöý diýdiň myka diýende. Bir alaýymlary. Hawa. Hop. Indi indi dost oglanlarymyzda bar meselen 8 rekat okuýan da bar bilýäňmi? Hawa. Indi bu bula diýe bara meselen şu senet barmy diýe meselen diýe pygamberjan diýe meselen bara bula 8 rekat okysyn diýe. Dogry. O diýen oky 20 rekat okysyn diýe bagyşla. 20 rekat pygamberjan okysyn diýip däni senet barmy diýe. Bi näýip ne sen 20 rekat okymaly diýe. 8 rekat okysaň da bolýar diýe. Hawada sorag edilipdi ki tarawa arada men bir gürrüň berdim ki tarawany 8 rekat okymaklyk gomrahy diýdim. Kafir diýdigimizde, ýöne Ýok, bilýän tertibinden çykan diýip aýtdym. Onsoň sorag edilip dur ki, aýa şu hop 8 rekat okaýarlar, biziň delilimiz bar diýip aýtýarlar. Aýa 20 rekat okymaklyga hadysdan delil barmy? Pygambermizden delil barmy? Hawa, we dikkat ediň, 20 rekat okymaklyga da hadys bar. 11 rekat, 13 rekat, 15 rekat. Eger hadysa barsaň, muhtelef Ahadyslar bar tarawaň rekatlarynyň hakynda. Soňusyna ulamalaryň has bähsi bar, ýöne gürrüň şuňsuna. Hezreti Omar razyýallahu anhuň wagtynda şuňa ijma edipdirler. Hemme sahabalar bir çukura tüýkürip, Hezreti Omaryň wagtynda, Osmanyň wagtynda, Hezreti Aliň wagtynda şondan bäri arka-arka bir bäsde bar ijmai diýilýär. Dört mezhebi ähli sünnetde, ýagny Ymam Malik, Ymam Şafii, Ahmed bin Hanbel, Ymam Azam rahmetullah dört mezhepde-de şol sahabalaryň wagtynda bolan ijmaa görä Şu bara näme bolup gaýdypdyr şu suratynda? Ýagny 20 rekat bolup gaýdypdyr. Ozam şu sadawada wagt diýip bir mesele ejmai bolýar. Ejma diýip näme diýerler? Bir gürrüň hakynda gürrüň tapylypdyr, şu näçe rekat diýip. Ozam oturypdyrlar ol okolla, muftileri, mufessirleri, şonda bir çukura tüýküripdirler. Şoňa ejma diýilýär. Ozam wagty ejma diýip aýdylanda belli bolýar, aňyrda delille parh etýän bolmaly, bärde bir çukur tüýküripdirler. Ozam muň hany hadys-da bar, we hadys eger bir muhtelif bolan bilen biz sahabaň ijmasy bilen işimiz bar. Biz Henefi mezhebiň mu'teber fykhy bilen işimiz bar. Bu nafat Henefi mezhebiň fykhy-da däl. Bu küle dört mezhepde bar ahim şi 20 rekat diýip geregli. O wagty bir bäsçi başlady o da Kur'an bar, hadis bar, ijma bar, kyýas bar. Ferezen diýeýin la, hadisden de delil bar. Ferezen diýeýli ki, hadisden delil ýok diýeýlesden. Gelip sahabalar üýşüpdir bir çukura tüýküripdir. Dört mezhepde bolup gelipdir bir çukura tüýküripdir diýip aýdylsa, ozam ştada näme bolýar? Kepsiz gürrüňsiz şu sahabalaň dört mezhebiň aýdanyna görä düşünme bolýar. Ozam ol ýeke gelipdir wa sekiz rekada delil bar diýýär. Biz şolara aýtýan kemimiz şi, agaý falany, biz seň sekiz rekat diýýäňi kabul edeýinmi? Ýa Hezreti Omaryň kepini kabul edeýinmi? Aýa diniň, diýanatyň hökmüni sen gowy düşünýäňmi ýa sahabalar gowy düşünýärmi? Ýa dört mezhebiň başlyklary başlyk bolupdy, orta gelipdi, hemme burçukly tüýküripdi, 20 rekat diýipdirler. Aýa şolar gowy düşünýärmi ýa ýok, sen gowy düşünýäňmi? Ondan bärde-de Henefi mezhebiň öz içinde-de, Henefi mezhebiň öz içinde-de bäzen hata eden ulamalar bar. Ez jumle, ýaňky Kemaletdin ibn Humam rahmetullahi aleyh Sahaby Fethül Kadir, Henefi mezhepde bir derejeli adam. Emma şoň bir şägirdi bar, Kasym ibn Gutly Buga diýe. Şu türkmen meň bilşimden. Şo näme diýe, men ussadymyň hemme keplerini kabul etýän diýe. Meger diýe, meň ussadym on ýerde diýe, özünden uly kollardan diýe, ýalňyş keplegil diýe. Az jümle biri näme şoň? Şo-da tarawa sekiz rekat diýipdir. Şon ýaly ulamalar kebäri hata edipdirler. Aňyrda sahabalaň ejmana ters bir fetwa beripdirler. Ymam Azama ters, Ymam Malike ters, Ymam Şafiýe ters, Ahmed bin Hanbala ters. Şolaň kepleri näme edilýär? Ehtiram bilen kenara goýulýar. Ozam şo taýdan sözüň gysgasy Tarawaň 20 rekatlygyna hadysdan-da delil bar, sahabalaň ejma edenligine delil bar we dört mezhebiň ymamlary-da şuňa delil. Wagtyky şu delaýylla bolup durka, gelip meni Nowy ahunyň ýa ol iki maňa meňzeş ýa menden etegräk gelip oň sekiz rekat diýmekligi, bu taýda biz oňa näme diýeris? Gardaş sen ýalňyşýarsyň, biz mutahassysyne fid-din ma dinna, mutahassysyne fid-din sahibane mezhep, mezhebiň ulakanlary şolaň kepini kabul edip, Mun ýalak balahym ýa men ýalak ahun gelipde ol Ymam Azamyň kefini ters keplesek bular ehtiram bilen kenara goýulýar gardaşym. Bolýa Bolýa da ahun eliň agymsyn saňa ýarasan bolýa. Bolýa sag bol. Han olam bolýa bolýa. Ahun aý gawmyň? Alhamdulillah. Salamat Gurgun Hudaýa şükür. Allah Allah nesip etdirdi haçandan bäri zat etýän bolanok. Awa. Salamat bol. Saňa diýip. Gözüme döne. Gawy dälmi? Jan garaw. Gawy elhamdülillah. Eý, Salamat. Namazdan birme sert boldum öňräkden bäri. Şeýlemi? Onda da başardygymdan zat etýän ki, ýöne birme galdyrýan öňki ýalak däl. Näme etsem gawy şoňa ahunaý. Wede musulman doganymyz sorag şuň üstüne ki men namazdan biraz sowydym awaýyl bir gowy okaýadym indi sowydym namaza gaýym durjak bolsam näme etmeli diýýärda. Şu taýda bir näçe zady näçe zady derňemeli bolýar ta ki Hudaýtagala bizden towfyk almasyn. Wede biziň gowy iş etmekligimiz Allataň towfygy bilen. Allatagala aňsat etmese aňsat bolmaýar hiç bir zat. Osam Allah teberek we taala şu aňsat etmekligine Näçe sebäp bar. Awwala bir zady bilmeli, biziň etýän günämiz sebäp bolýar bizden haýyr alyp galsyn. Bir wagtda günä edäýersiň, şo günä derekli bizi haýyrdan alyp galýarlar, towfyk bermeýärler, bu bir gürrüň. Onsoň biraz karnamamyzy agtaryp görmeli, näme etdim, nirde ýalňyşdym, bu bir gürrüň. Ikilenjiden-de ýene bir günä bar, ony kän günä bilinmeýärler adam. Bir ýerde men diýýärsiň, bir ýerde özüňe daýanýarsyň. Bir ýerde bararsyň, men şeýle diýersiň. Şu Hudaý teberek we taala tekepbury, men diýmeklik bizden asyl kabul etmeýär. Asyl söýmeýär. Onam şu men diýip özüňe daýananan ýeriň bolýar, men-ä namazym galdyrmaryn, men-ä namaza gaýym, men beýle, men şeýle diýip, şon ýalak bir kep aýdan bolaýas, şu kep sebäp bolýar, Hudaý taala bizden towfygyny alsyn, näme etsin, bize düşündirmeden çym, o taýda men diýdiň, diňe men diýeniň bilen bolmaýar, ýa Rabbi Alla sen, sen towfyk ber diýip ýalbarmaly. Bu ikilenji sebäp bolýar. Oň üçünjiden-de gürrüň bolýar, bu-da bir günä. Ol sen barýarsyň bir binamazy görýärsiň. Binamaz gezip ýa, munda bolup ýörsün diýýäň. Şoňa bar näme etýäň? Muny utandyrýaň. Pygamberimiz diýipdir, Men aýýara ahahu. Her kim öz musulman doganyny utandyrsa, şol ölmäkä başyna geler diýipdir diýýär. Onam şon ýalak ahlak, şon ýalak berhort, şon ýalak ýagdaýla biraz karnamamyzy agtaryp görmeli öz geçerimizi, şon ýalak ýerde ýalňyşan bolamaýly. Dördünjiden-de dosum imanym diýipdir. Seň dosuň gawy bolsa, seň imanyň gawylanýar. Seň dosuň namazly bolsa, sen-de namazly bolýarsyň. Sen oturyş-turuşýan adamyň imanly, dindar bolsa, sen-de şo ýolda ykjam bolýarsyň. Onam dosumyzy, oturýan-turýan adamlarymyzy-da derňemeli. Kemen ýoldaşdan beger gawy bolmasa, gawy bolup gezip bolmaýar, uzak gitmeýärsiň. Bäşinjiden neme bar ahym, bir zat zehnime geldi aýtjak bolup durdum. Bäşinjiden hawa berekella. Şi gawy bolup gezmeklige doga etmeli. Ýa Rabbi Alla maňa asan et özüň ýa Alla namaz okymaklygy gözüm hefazat edeýin namähremden ýa Alla gybatdan men gaçaýyn töhmetden gaçaýyn ýa Rabbi Alla maňa asan et diýip bar ahym şu Hudaý Tagalaň özüne ýalbarmaly. Ondan soňram da Şol iňki möhüm terin zat şu aýdanlarymyň içinde näme? Bir-ä doga etmeklik, bir-de gawy dostlar bilen gezmeklik. Şol dostuň gawy bolsa, seň eliňden tutar. Dostuň gawy bolsa, saňa tabşyrar. Dostuň berekedine imanyň gabylanar. Ozam inşallah doga edip gez we bir-de şo suratynda bar dostlaryňyza habardar bol. Bir-de ýene bir gürrüň bar wede, namaz okaýanda käbir aýtýarlar-da, kän lezzetim bilemok men diýýär-de. Lezzet alyp namaz okymaklyk Ýa bir namazdan keýp etmeklik bula maksat däl. Nebsiň islese islemese namaz okymak. Şulara inşallah raýat etseň, inşallah ýerine geler inşallah. Bolýamy? İnşallah. Gaty gaty begenýän tüwelemeden şüjre gürrüň berýärler kül türkmen doganlarymyz. Awal şüjre bir ahullamyz gürrüň bermeli ahullamyz gürrüň berenokla bilýäň. Tüwelemeden Gaty begenýän şeýdip gürrüň berýäňiz. Salamat boluň. Hawa. Inşallah. Allah kabul etsin. Allah hemmämize towfik bersin. Amin. Amin. Doga kylyň. Bolýar. Doga ede Bolýar, bolýar. Inşallah hepin doga eder inşallah. Bolýar. Bolýar. Bütün türkmene başardygymdan, bütün musulmana bäş wagt namazynda başardygymdan doga etýän. Baraýly ýazgy bölege. Bir sorag elbetde bir awwalda sorulan soragda bir mamul edeňde sen namany mamul etýärsiň. Näçe barabar peýda görüp başarýarsyň. Sen mana bir Türkiýeden jens getiripdir, Çinden jens getiripdir, Afganistandan, Pakistandan jens getiripdir, Eýranyň özünden jens getiripdir. Fark etmeýär, her ýerden getir, sen Bazaryň gyýmatyny döwmeli däl. Iki barabar bolsun, üç barabar bolsun, dört barabar bolsun. Muň muşkili ýok. Bazarda, ýagny Türkiýä gitýäň, hop arzan alyp gaýtýaň-da. Pakistana gitýäň, arzan alyp gaýtýaň. Muň muşakgas belli bir zat ki, sen Tehrandan alan bilen Türkiýe alan deň gelmeýär. Ony şon ýalak zähmetiňi artdyrypdyrsyň, hom aňyrda gelýärsiň, şu gyýmaty bazar näçe bolsa, iki esse bolsun, üç esse bolsun, dört esse bolsun, sen tüýs suratynda bararsyň, gyýmaty bazary raýat edip-de sen zadyňy satyp başarýarsyň. Ýene bir sorag sorapdyrlar, Tähejjüt namazyň wagty haçan çenli okyp bolýar? Wagta ýassy namazyň iki rekat sünnetini okaýaň-a, şondan soňra tähejjüt namazyň wagty başlaýar. Gowusy uklap turmaklyk, gijäni üç bölsek, şoň soňky böleginde turmaklyk beter sogaply. Ýok, ukyň agyr, ýaltanýaň, Turup biljekge azyndan iki rekat, iňki känden sekiz rekat tähejjüd okymaklyga barahym şu suratynda ejaza bar. Ahyr wagty-da daň atary gözlemeli. Ýagny azany gözlemeli däl. Häki Araz aýda ýaňky hak etýärler ahym. Wagt belli däl, palan wagtda men iýmeli däl. Belki üç-dört sagat öňçä çekýärler. Şu daň atardan daň atýança tähejjüd okysaň bolýar. Ondan soňram tähejjüd okymaklyk dogry däl ýagny. Salam aleyküm Hafız abi. Aleyküm selam. Salamat ýursun. Elhamdülillah Hafız abi. Gowy dämi? Allah kuwwat. Salam. Jan gara. Bagyşla Hafız abi. Be Hafız abi benim bir sualım bardy. Hawa. Ee, bir nefer haýraty çagylykdan bir meriçi meriçiligi bardy. Äsabrawan haýraty. Şedid ha. Bärde de Hawa. ondan bimarhana ýatdy. Öyle boldy, böyle boldy. Ondan bu golmarapy öýlendi bu. Izdiwaç etdi. Hawa. Ondan soň bu kefine, meselem geplände zat malik däl, ýani başarmaýar, her zady her zat kontrol edip bilmeýär-de. Öýleninden soň agzyndan bir näçe däne gep çykypdyr haýgaty. Şol Hawa. bolar bolmaz gep çykypdyr, mesal talak falan diýipdir. Indi şol dawa derman boldy hafız sahaba. Ha. El an diýe, men diýen näşe diýen diýip ber. Aslynda gije gündüz däli bolup ber. Maňa bir sual iberdi. Men öň vurdum, menden soraşyn diýdi. Men näme edeýin diýe, men Hudaý kabul edermika, kabul etmezmika, näme bolar meniň agybatym diýip, aslynda bu iki däne çagasy-da bar haýgatda. Şol Şonuň bir äsaby rawan bolmaklygynda aýa şo wagt şu talagy aýtmaklygyny özi bilýämi şu diýenini? Aslynda şol lähze men soraşdym. Şo lähze diýe bar-a, bir hemle tutýa, şonda El-an ýadyma gelýär diýek ki, mysal diýen geplerim şu wagtam ýadyma weli kontrol edip bilmeýän diýýär. Ýagny hemle-haý asabi şoňa e oňarak edýär-de. Birden ikä birden ikä tutýar. Boldy. Ondan awwal-la şyňa bula hop bu gezek talak aýdypdyr. Ondan awwal-la şyňa meňzeş ýagdaýlar başa kep diýmeklikde-de şoňa bolupdyrmy? Hawa, kollen wagty ki bir mesal dädesiniň ýanyna gitsin, nänesiniň ýanyna gitsin, raftar edende, ýagny kontroldan çykýar. Doktor äwel anasy doktora muny äkitmändirli-de, bir soňundan soň biri muňa diýýär, muny rawanpezeşke doktor Asab rawan et diýýär. Muny äkidýär, ondan soň doktor diýýär, muň heýli-heýli şedid diýýär. Muny ýollaýly bimarstana, bimarstandan soň dawa-derman bolýar, halat addysyna gelýär. Boldy we-de musulman doganyň soragyşy bäzen biziň musulman doganlaryň arasynda bir esebi, fikri, ruhy taýdan kontroly özünde bar ahim özüni türkmençe aýtjak bolýan soň gaýdyp Türkmenistan soň dograsy ýa-da öz keplemekligi zat etmek öz ygtyýarynda däl görseň agzyna bir ýüregi islemez ýerden-de bir kepler alyberýän şekilli, sögme taýdan, söýme taýdan, aýtmaly däl kep taýdan, ozam şeýle bir adamly gelip görseň mana hem talagy-da görseň agzyna alyp goýberýär. Soň aýdandan soram, goý men beý diýäpdirin-ow diýýär. Elbetde men muň hakynda özüm göremak kitapda, tahkygymda, ýöne arada bir dos oglan Şuň hakynda şular bir muşkili giretdi. Ozam ştada ýaňky haçda men ussatlaryň ussatlam diýme, dostlaryň biri bar ki, ussatlaryň biri muňa Mowlewi Hamdullah diýerler. Mowlana Muhammet Omar Sarbazi rahmetullahi ulakan şägirtlerinden we şoňa haşyň da bar ahim, ýagny muftysy diýip aýtýarlar, gazy diýip aýtýarlar. Bir çyndan bir ökde oglan özi. Ozam şo ussat bilen men şuň hakynda gürrüňdeş boldum-da, şeýle-şeýle mesele bar. Ştada bir weswasy, ol meň aýtýan weswasydy. Küle neme diýeni bilenak. Diýse dogry bary agzyny alyp dur. Küle öz ygtyýarynda diýýär. Bu-da şoňa meňzeş. Muňky mundan-da güýçlüräk. Onuň şeýle bir adamlar ki, şu bir weswasy, şol bir fikri taýdan, ruhy taýdan bir bary halty estres zatlaryp-da agzyna alýan kefi bilenaklar, şol adamlar külen mäzur bilinýär. Ýöne uzurly aga, şu wagt diýipdir, hesap dä, geljekde-de diýse-de hesap dä, rahatjak ýaşabersin, hiç bir muşkili ýok şul adamyň. Aha. Ey selamat bol Hafız sahab. İnşallah ecri azim Allah Teala versin inşallah. Peşlerine salsın hemmemize inşallah. Boldy gözüňe Sağ degmesin. selamat. Yaşın uzun Bolýar bolsun. bolýar. Allah ýaranyň Aleyküm bolsun. selam. Bolýar. Salam aleýkum. Selamat bol. Selamat. Bolýar. Sağ ol. Teşekkür memnun. Vallahi. Sağ ol. Ýene bir pälwan geljek bolmaly. Zahyran barmy ýa ýokmy? Şeýle. Bolar bolar inşallah bolar da göreýin. Hop. Görelim Müslüman doganım geliyor mi? Selamun aleyküm. Esselamu aleýkum. Aleyküm selam. Tamam atıyoruz. Ahun näde gowmy ýagşy malyň Aldı armada. ha. Elhamdülillah men şindi durşup uşyny bir ugruny bilemok. Hani sen sesin geliyor Ayda. Sesin gelip. Oglan ahun näde? Hava tamam. Salam. Zam işin basa. Gözde şi şumat şi imam şumatda bardy bilýäňmi? Hawa. Ondan şulaň bir agyzaranda ýartylarynda bir irap çykmady hamala Hudaýdan gaýryny çagyrma ýene şony ýaňky bir zatlar bilýäňmi? Hawa. Şulaň yzynda durma näzir oham. Musulman doganlaryň Okysaň bolýamy ýa Hawa musulman dogan sorag şi birsi ymamla bar türkmen il arasynda ähli sünnetde ki şolaň agydasynda pygamber hazyr nazyr bilmek öwlüýaly hazyr nazyr bilmek Öwlüýaly her ýerden çagyran zadyňy eşitýär diýmek, ýa falan ýerinde gelip zadyňy eşitýär diýmek, bu şoňa meňzeş baran hem her ýerden sesiňi eşitýär diýmek. Şol ulamalar eke şu etigatda gezip ýärler, gynansak-da şol adamlaryň yzynda namaz okamasaň mekruh tährimi Oňkyny okaýandan ahyr öwrüläp okamaly bolýarsyň. Oň bu-da muhtelif halaty bar. O-da şu atamana biri. Ýa falany çagyrýar bilýäňmi? Özi eşidipdi, özi görüpdi diýse, şu gürrüň şeýle. Yzyna namaz okyp bolmaýar. Emma biri diýýär, ýa falany diýýär. Etigadynda belki Hudaý ýetişdirýär. Dogry etýän işi batyl. Kabully aýtýan sesi. Ýöne onda-da şu etigat, şu täwil derekli bar ahym, şoň yzynda namaz okymak bolman duranak. Onam her kim öz ýagdaýy şoň hakynda sorap almaly bolar. Muhtelif adamlar bar, muhtelif teýfler bar. Eger bir adam öwlüýalar çagyranda özi eşidip dur, özi görüp dur, şu wagt dogry menden habary bar, hazyr nazyr diýip aýtsa, her ýerden çagyran sesim eşidýär diýse, Onda ol adam indi namaz okamak dogry. Ýok, adam täwil bar. Aý perişde ýetişdirse ýetişdiramany, Allah ýetişdirse ýetişdiramany, şuňa meňzeş zatlar. Bir keplerde belkul dogry kep däl. Oňa gürrüň ýok. Ýöne şuny ýaly bir täwil bolsa, agydasy batyllygyna gürrüň ýok. Ýöne ol bizi şoň yzyndan namaz okamasynlyga sebäp bolmaýar. Dogry. Şony soraýyn diýdim, ahun däde, eliň astyna. Sag bol, jezakumullah. Boldy. Ýaňy gadym dosanlaryň biri geljek diýipdir. Taňry ýagşy bermegine hoş bolar inşallah. Agaý tuwak sähne gadym biziň dosanlaryň biri. Gadym werzişde hulasa bize bir ussatlaryň biri diýen ýaly. Gelse inşallah men hem begenerin dost. Salamat boluň, Taňry ýalkasyn. Sorag etdirle şu ýaňky sofçylyň hakynda. Ne form zat, ne zat. Muň hakynda geçen jelsede men gürrüň berdim. Muny ýamaşyna öwürläp durmaýyn inşallah story goýaryn inşallah tara bolýamy. Sofçylyk bir aýry bir zat däl. Bu-da bir şerigatda bir öz öwrenmeli zadyň biri ýaly. Muň hakynda men wagt alyp durmaýyn inşallah şu hakda ýazaýyn. İnşallah men story goýar. Jazakumullah. Islam kuwwat. Dost bolanda biri sorapdyr ki, näme kim? Aýende fikr etmeklik, geljege fikr etmeklik, geljegi gaýgy etmeklik we suratynda şu zatlaryň ugrunda bar ahim beter ünsüň bermeklik hakynda sorapdyrlar. Aýende geljek Allatagalaň hak bir elindäki zat. Ýöne bir dakykadan, bir minutdan näme boljagy belli däl. Onsoň geljegi gaýgy edip, şony başagaý bolup bermeklik bu bir imana bir ters zat. Fikr etseň aýby ýok. Oýlansaň aýby ýok, tedbir etýärsiň, ine şeýle-şeýle bolar diýip. Ýöne muny gaýgy edip, başa gaýlap, şu suratynda bar ahym bir aldyraklap näme etjegini bilmän, näpurun bolarka diýip ýörmeklik, bu bir imana ters zat diýip. Ol şu taýdan haýsy bir musulman doganyň ki şizre ýagdaýy bar bolsa, ol gawy adam bilen oturyp dursun, imany, ýagyny özünden gawyrak adam bilen oturyp dursun. Ýa-da kim biziň öz jelesate dinimiz bolýar, inşallah şu gün geldi men elhamdülillah. Şu gün geldim, üç gün etikaf mesjidimiz bolýar. Geljek şul aýyň içinde inşallah 29-na Bistenohum deý inşallah taala Allah taala nesip etse ýene üç gün biz aýda bar ahim mesjitde etikaf oturýas. Çarşenbe, penşenbe, juma, taşenbe sob. Haýsy bir musulman dogan kesiň imanyňyz özüň zeýifligini bilýän bolsaňyz, namaz okyp bilmeýän ýa namazy dogry durubileňak, We şoňa meňzeş haýsy bir zatda ýagdaýyň owadan bolmasa, inşallah geliň jeleselere goşulyşyň, üç gün biz bilen boluň, bolmasa iki gün boluň, bolmasa bir gün boluň, üç gün kamyl bolsaň inşallah taala kän iman taýdan, ahlak taýdan gaty inşallah taala ösersiňiz inşallah taala. Göreýin, musulman dogany gelibilýärmi? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum. Ustad näzir hal? Gawdem ahun nädi? Ýaşym alawal. Alhamdulillah. Salam. Siz ustad. Utandyrma ustad diýip, sen ustad. Gawdem halyň. Gözüňe dödi. Ýaşym nädi halyň? Allah kuwat. Salamat bol. Gawmy özüň, gawmy içerle. Janyň sag dämi? Ýa gawy elhamdülillah, gawy. Salamat bol. Hanabada gawy dämi? Gawy elhamdülillah. Beter begendirdiň ha. Ýo we, wezipemiz biziň. Gözüňe dödi. Salamat bol. Işiň bolsa hyzmatda bolýarmy? Näme habar, gowy dämi özüň? Ýok, gowy, elhamdülillah, Tokjan, gowçulykda, Hudaýa köp şükür, köp gowunçylyk. Aý, guşuň gözläp oturdym, oňam seni gördüm, men ýüzüm bilen salam aleyk edeýin diýdim. Etmesem he göre bitagat boljakdym-a. Salamat bol. Molla dedeşi-de görseň salam diýip aýt-da, bolýamy? Inşallah salam aýdaryn. Bolýa, bolýa. Bolýa gözüňe döneýin oňa. Halkda bolşy. Bolýa. Bir salam aleyk edeýin diýdim. Bolýa 90. Taňry ýalkasyn. Salamat. Bolýa hoş. Bolýa. bolýa. Allah kuwwat bersin. Hudaý kuwwat bersin. Salamat bol. Salamat bolsun. Ussat Taňry ýalkasyn. Muhabbet geldi. Göreli. Ahu näde? Garagöz sen ýaňy gitdiň, ýene-de geldiň. Ýo bir oglan basypdyr ha, muny bagyşla men çykaýyn. Sen çyk aga. Boldy boldy. Wa aleýkum salam we rahmetullah. Salam atýarsyň. Allah Allah kuwwat bersin Agunjan, gowumyň? Alhamdulillah şükür Hudaýa. Sofuçylykdan gürrüň berjek dädiň, ýöne çäräm ýok, soramaly bolýan men. Sora göräýli. Öň Öň inşallah bir ýerde sen bir zat goýduň pejiňde biliňe bir nefer şol e, pir sahabyň biliňe bir zat daňýar. Aýa şu teppe sünnetmi? Musulman doganymyzyň soragy şu ki, ýaňy ýakynlykda biz Sadyhym awwalda biz Sofi Molana Ömer Serbazi bilen Molana Ubeýdullah Hulasa şular bilen biz awwaldan Sofi adamyz bar. Täze wagtyň gürrüňde ene şu kitabymdaki arkada du togsanynjy ýylda çap boldy, şoň üstünede Nagyşbendi Henefi ýazgyn. Indi musulman dogan soragy şu, ýakynlykda Öte öwretdim men irtibatym bar, ştada Heýretdin Şah Nagyşbendi bar. Otam şu Hudaýyň bendesi, hulasa biz şoňa walla gor berigli. Otam bi öz on bir däne ogly bar. On bir däne ogly bolupda, on bir däne ogluň hiç haýsyna halypalyk bermedi. Seni bar sen janyşin eke şoň ýerine otursyn bermedi. Otam nädip beýtýän diýip ussat soralanda, onda diýdi ki men Sopçylykda gynansak-da nagadar ýerlerde mowrusy bolugly. Atadan ogula, oguldan ulagla şeýdip gidip barýar. Men beýle bir zady gawy görmeýän, söýmeýän, men zähmet çekene berjek diýip şu suratynda meni orta saldylar. Oňam şu suratynda indi bu musulman dogan sorag şu tada şu şu tada biz baryp-da barahym şu suratynda şu tada gol beremde biziň bilimize bir zat daňdylar. Ol elbetde gara parçada ýa ak parçada. Şony ýakynlykda gynansak-da barýarkam Hajy ahullaň biri şoňa birine kemerbent daňdylar, kemerbendi syýa gara kemerbent daňdylar diýip bir ony başga görme çykarypdyr-da, gara kemerbent däl o. Şu meň şu bokurdymdaky türkmeniň alasy bolşy ýalak, o-da ala bir zat. Daşdan alany musulman dogan ahunymyz gara görüpdir gynansak-da. Bula bir gürrüň. Ikinjiden-de bi dini zat däl ki bu sünnet diýer ýalak. Ol-a porçemeniň öz ulamalaryndan, Horçemen diýen Afganystanda bir şu hasylhyz şorma şehitperwer mantagaň ulamalaryndan ol öz tertibinde bir adamy naýyp ýani öz janyşyny tikende janyşyn diýen şu halyfalarynyň içinde hemmesi baş şonuň üçin men başlyk etdik diýe. Ony şu Hudaýyň bendesi men başlyk edip tikdi aga sen şu Iranda men şu halyfalaryň içinde sen halyfy erş et diýdi. Ol öz tertiplerinde şu bir alamat şu şolara. Bu din ne? Ahunjan, ter, tertip tepber. Sünnet Resulullah bolmaly dälmi Eger tertip hereketimiz? o däl, sünnete tertip Pygamberimiziň tertibine görä bolmaly diýip aýtjak bolsak, ol bir ýerde bolýar ki manahym bir sünnetde manahym bir aňyrda bir gelnen zat bar bolsa, bir ýa din diýip düşünýän bolsa, bu bir dini zat däl. Bu ýaly orflarynda bir adam halyfa arş etdikde diýe şoňa meňzeş, şol biline daňýarly bir alamat, bu bir dini zat däl ki, bu pygamberimizden aňyrda bir adam şeýle bir bolar ýaly. Aguljan. Ejaza Ýok, şekli Bärde şu wagt bana hem beýet edilýär. Beýet edilýär. O beýet edilende esasy el bermeli beýetde, bilýäňmi? Adam kän bolanda näme etýärler? Birden parça goýýarlar orta. Şo parçany tutýarlar. Bu zatlar bir diniň dessur däl, bir beýet edip-de söz bermeklik, bir ähdi peýman baglaşmaklyk ýalyk bir zat. Ozam şu eger şuny dakynmaklygy biz din bilýän bolsak, sogap bilýän bolsak, şerigat bilýän bolsak, şu bir millete düşündirýän bolsak, sen Alladan alga hakyň bar. Aga şi bir tertibi ki, özleri beýetden çürin, beýetde de hilafeti erşet berelerine şu forum daňýarlamış da, biz de oňa ýok diýip durmak dogry. Dogry aýtýaň, sen aýtýaň dogry, eger şunda din diýip, sogap bilse. Agun aga oň şu Şah Nakşibendi diýýäniň alymmy? Ders okuýanmy? Şu ýaňy sen Ýo ýaňky ýaňy sen piriň ýaňy biline dakdy bir. Şu gol beren ulamalam o Pakistanda hüjüm ýörtüp durlar bular. Aňyrsy elm ulema Rusuň jeňi bilen Iňlisiň jeňinde 18 däne şehit beren özi oglan guşak daş töwereginde. Hüjür ýördüp duran adamlar bular bielm adamlar däl. Inäle kem gözde bir pirinde bar ahym oglunyň ýaňşy ýazan terjime eden kitaby El Kowlul Jemil Şah Welillah Dehlewi Muhaddis Rahmetullahi aleyh kitaby şi şuny terjime edip inäle kem gözde tahrij edipdir terjime edipdir talyk gylypdyr. Elhamdülillah gol beren ýerimiz ehli elm bielm adamlar däl hüjür ýördüp duran adamlar bular. Om Ahunjan bagyşla indi şulaň aňyrsy barýa Bahautdin Nakşbendiýe degýemi? Başdaklary. Aňryk bardan hemme Nakşbendiýe şoňa degýär. Ondan bärde Şahwelillah Dehlewi rahmetullahi aleyh bar. Ondan bärde em Mujeddidi Elfisani Imam Rabbani rahmetullahi aleyh bar. Ondan bäräk bolsa şulaň öz içinde Şahwelillah Hurasani diýip biri bar. Ondan bäräk giden Muhammed Şah Muhammed Gowus rahmetullahi aleyh ki Mowlana Omar Serbaz rahmetullahi piri bolsun o bar. Şu bir arka arka bärik gaýdypdyr. Hanefi mezhep, Nakşibendi, Bahautdin Nakşibendin esli özi Hanefi mezhep. Bolýa gazy. Bolýa honjaýyň alma taýýar. Abdullah pälwan duran ýalak. Garawat sesiň Saňa atýarsyň. Jaň garawadym işiň bolsa aýda. Dastany Gadyry Hom maňa bir medreki moteber bilen ahun näde aýdyp berseň. Gadyry Homy soraýarlar. Gadyry Hom, Gadyr diýenler näme? Gadyr diýenler bir suw düşýän ýere diýerler. O Hom diýipdir bir mantagaň jaýy. Gadyry Hom diýenleri şo bir mantagada bir mantagaň ady ki suw düşýärmiş. Ozal bi esli gürrüň Ehli sünnet wal jemaatyň ýanyna şu mebna bilen ki, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem möwsüm hejde. Soňram kime delil gerek bolsa men telegramdan ýa ýa instagramdan iberýän muşkil ýok. Ýene esli wagany aýdyp bereýin. Kadiruhum Ehli sünnet wal jemaatyň mebnasyna görä Pygamber sallallahu öz haj edip gelip beren wagty hajjatul weda ýagny soňky hajynda Hazreti Ali razyýallahu anhu bilen bir inçeme sahabany Ýemene garşy şo wagtlar jihada iberýär. Oňam ez kaza Hudaý Tagalaň takdyryndan birle gitýärler, piruz bolup gelýärler. Ýolda gelýärkä bir egin-baş, aňry, bäri zatlar bolmaly. Şoňa meňzeş şolaň içinden birini Hezreti Aly razyýallahu anhu söýüp geýen şekilli, ýanyndakylar mundan gyn görüp, ara birine kep gürrüň bolýar. Oňam birle hulasa salam pygamberimize gelip sataşýarlar, şeýle-şeýle şu ýagdaýlary aýdýarlar. Şu porunda bir ýagdaý barlygy belli bolýar ki, Hezreti Aly razyýallahu anhudan Şonuň näçe adamsy ynjyp. O şonlukda Hazreti Resul aleyhisselam şu meblağ bilen ki öz maslahat bilýär, şu Gadir-i Hum diýen ýerde şu tada durup Hazreti Ali razyýallahu anhudan ýani adamlaryň öýkelemekliginiň, narahat bolmaklygynyň dogry däldigini aýdyp barahym suratynda barahym şu tada Hazreti Ali razyýallahu anh hakynda şol Maruf Kefiki we Hazreti Ali hakynda aýdylýar ahym. Şony aýdypdyr-da. O şu mebna bilen barahym Ehl-i Sünnet we Jemaatda Gyda şo, bes şo gürrüň, ondan başga bir edafa gürrüň ýok. Şol Gadir-i Humyň wakasyndan soram-da Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 82 ila 83 ýyl üçünde ýaşapdyr. O şu mebna bilen manahyň ki bärdeki birsi haşiýede gürrüň bar hamana şoda Hazreti Razyýallahu hilafatyny elam etdir falan elam etdir. O gürrüň ehli o jemaat mebnasyna görä dogry däl ýani. Ahun näde aýtýan kefleň kabul şulary haýsy ketapdan haý ýöne bir hamana bir şiýe doganlarymyzda şumat aýyn sen ýanak ola-da gürrüň berýär ola-da dastan aýtýar düşünýäňmi indi men arada saňa-da gulak asjak bolsam ketaba muraja etýän ne sen bir ýa ketabyň adyny ber ýa kuranda gelipdir diý ýa sähi buhary diý maňa bir ketap muraja et Şony aýt men şoňa özüm şähsen tähkyk et. Seň inşallah saňa delil gerek bolsa isleýän bar menikem jelese tökener telegramdan peýam ber men bir kitap iki kitap däl näçe kitapdan saňa eýni açyk saňa delil aýtyp bereýin inşallah taala. Boljakmy? Bol Taňry ýalkasyn. Bolýa gara gözüm bolýa. Bol. Seň gelen delil bolsun inşallah. Hop baraýly soraglaryň gysmatyna. Sorapdyrlar bäzile bar ki emmandan jyn çykarmak üçin pul alýarlar. Hop şer'en şu zadyň irady ýok. Awal muň hakynda men gürrüň berdim. Elbetde türkmen il arasynda şu zatlary pulsuz etýän adamlar-da bar. Ha, şu suratynda bar ahym pulsuz etýän adamlar-da bar. Oňam Her kime şoň ýagny adresi gerek bolsa, telefony gerek bolsa, zady gerek bolsa men bereýin. Şolara baraň. Haýsy bir adamda pul alýan bolsa men owala ahun molla nesihatym şu ki şu zatlaryň başyna düşmesinler. Etsele Hudaý üçin etsinler. Bes şun manasy bu bolsa pul zat almasynlar. Eger haýsy bir ahun molla pul alýan bolsa şer'en şerigat boýunça ondan irad alyp bolmaýar. Gonjaýşy bar, delil ýok däl. Buňa delil-de bar. Istifade ez şal kemer sünneti pygamber ýa sünnet men bilemak dogrusy. Şaýatdan sünnete de gelen bolsun bilemak. Öýde tekbir aýtmaklygy sorapdyrlar. Öýde tekbir aýtjak bolsaň. Bir adam mana hulasa beher nähili bir ozury bar, namaz jamaatdan galýar. Onsoň şu tada öz öýünde jamaat etjek bolsa, hom näme etsin özi? Eger iki nefer bolsa, özi bilen ogly bolsa, onda öz ogluny sag tarapynda des-deňje goýsun. Des-deňje şeýdip dursun. Kitapda iki iki gol bar, käwagtda yzrak diýip gelýär, käwagtda des-deň diýip gelýär. Des-deňje goýsa biter gawy, yzrak dursa-da hol durup duran müşkil ýok. Eger oglany iki nefer bolsa, onda yzynda dursun. Oglany iki nefer yzynda dursun. Eger aýaly ýekeje bir aýaly bar, bir özi bar, bir de aýaly bar. Onda aýal näme etsin? Yzynda dursun şo dogrusynda eýni Barasyň hum barasyň özi ymam bolýar, eň şo tekbir iki aýdylýar-a. Yzyndakylar bilýän bolsa yzyndakylar tekbir aýtsyn, yzyndakylar bilmeýän bolsa-da barahym şo suratynda barahym şol ymam boljak bolup duran adamyň özi barahym şo tekbir aýtsyn. Hiç bir muşkili ýok ýani. Hawa, bir bäzen barahym bir peýçaý feýk, ýani ýalandan bir peýj açypdyrly meň adyma. Üç däne da bolmaly, men şu günlükde birini story edip goýdum. Şolara ynanmaň-da ýani. Bir si adamlar bar hulasa bir ýagşy niýet bolmany, hulasa gelip biziň adymyzy şo orta goýup da Amanlahunyň peýji diýip. Men ýekeje şu peýjim bar. Ýani sorag-jogaba, zatlara fakat şu birje peýjim bar. Inşallah ýene iki däne peýj açmalydan, biri torçulyň hakynda, biri-de şu Bernama Kuýdan hakynda. Başga her kim bar hangi orta men pejim bar diýip aýtsa, ama Allahyň adyna bolsun şi ýalňyş gürrüň. Men başga pejim ýok musulman doganlar. Biz hem kabul etýäs baba şah Beşir bilen edenlerini de inkarymyz ýok. Ama elhamdülillah bu taýda men de şoň mutlak suratda gepledim da. Şu biziň şu beýt eden ulamalarymyz şu wagt Heýretdin Şah sagyň da hem bisawat däl hem de. Ahun molla şular da. Bir sorag elbetde bir Awala söz berdim o hakynda kepläýin diýip. Wahhabiýetiň hakynda. Wahhabiýet kabulmy? Wahhabiýet kabyla kabul däl. Wahhabiler kafirmi? Ýok, kafir däl. Ähli sünnetdenmi? Ähli sünnetden de däl dogrusy. Dört mezhep ähli sünnet wal jematyň mebnasyna görä däl. Elbetde kafir hem däl. Biz gomrah tanýas olary. Hoşa suratyn musulman doganlarym, oň hakynda men keplemekçi inşallah taala. Allah nesip etse, Matagy Türkmenistan gynsa şola bar. Ýok däl bar. Hoşa suratyn inşallah şoň hakynda gürrüň bererin ki, çyn Henefili bilen Wehhabileň. Näme parhy bar onuň inşallah taala. Bir sorapdyr, tek çerh gurmaklyk motor bilen tek çerh öwün sürüp zat bitirmek ne yaparım bilýäňmi? Şol adamdan iki bilan tek çerhiň gürrüňi. Maşyn sureti mujaz. Ýani bir maşyn bir süreti bar bir gitmeliň bar 100 bar 110 bar bir belli edilen ýer bar bilýäňmi? Şol maşynyň gitmeli suretinden izafa 160, 170 edip gitseň, oşa suratynda bar motorda şuňa meňzeş hereketde bar ahim. Haýsy bir adam hata bolup da ölse, şu özüni öldüren adam diýer. Düşünip bilýän? Haýsy bir adam tekçer bolsa, haýsy bir adam maşyny il arasynda bir döwlet boýunça bir sürmeli bir medeni bar-da, ondan artykmaç edip sürüp-de öz janyny kast etmeklik da, şo kast edip özüni öldü, şo durumda başyna ölüm gelse, şol adam özüni öldüren adam diýýär. Hiç parhy ýok diýipdirler. Basyp goýdum belki malla bir ýerden biri gelsin. Salam aleykum. Salam aleykum. Waleýkim. Hany oglan gowmy? Sesiň gelmeýär. Barýam şo Tajahun. Elhamdülillah gowy. Gowy elhamdülillah. Sag atyňmy özüň? Armalla kuwat Tajahun. Bar diýseň. Jan garawat işiň bolsun. Tajahun şeý sen öňräk bir e, bernamaňda aýtdyň. Şu wagt e, şeý aýatlaň e, edafarak tutulýan güni, ýyly zadyndan diýeňde şolaň şu zatlary bir öýlenmeli, öýlenip başarman oturan o ýa nemidenem satyly bilmän oturan şolara berseň beter gawy diýeňde dogry dämi? Dogrudyr, hawa. Indi şi aýtýanyň öz ägidäňde ne für, meselem, küllen şu zatlara bolsun diýip aýtýaňmy? Ýa-da baha bir bir towry meselem sadakan şoň ýerine sadaka etip bolýar diýip aýtdyň. Ne menzuryň näme şu taýdan? Musulman doganymyz sorag edip dur ki arada men bir gürrüň beren şekilde gürrüň de berdim özümde. Şeşi aýy, kyrky, ýüzi, ýyly şi ölä şony sadaka edip bişirýärler. Eger şi dogry-da bolasa diýdim, anki dogry däl ahym. Eger şi dogry-da bolasa diýdim, bu taýda ölümän diýen ýigitler bar, garzly bar, gawgully bar, zatly bar, şolara bermeli diýip aýtdym. Men şu wagtda şeý diýýän o-da, aýy, kyrky, ýüzi, ýyly sadaka berýärler, wallahy ýöne ýarym ýa sogaby ýok. Beren adamlar günäkärçilik, iýen adamlar-da günäkärçilik, ämin diýen adamlar-da günäkärçilik. Ölä sadaka berjekmiň? Ölä sadaka berjek bolsaň, kitapda gelýär, ölä toý tutmaly däl diýýär. Ölä sadaka bermeli diýýär. Ine kimde dolmakdan men gapdalynda dur. Özümiz bir sefede ýazylyp. Defede ýazylypdyr, Ve yukra ittihadü ziýafa. Ölä zyýafat tutmak, toý tutmak günä diýipdir. Eteginde diýipdir, ki eger diýýär garyplara diýýär, tagam bişirse gawy diýýär. Ölä zyýafat diýýärler näme? Ölä zyýafat diýýärleri milleti çagyryp getirip öýüňde iýdirmeklige kitap şuňa zyýafat diýýär, kitap şuňa toý tutmak diýýär. Sen indi barahym käwagtda bahana tapýarda bir gyrkyny beremzak, bir gün iki gün aňryk düşýär. Sen 40 bäşini ber, 30 bäşini ber, 110 bäşini ber, 120 bäşini ber. Parh etmeýär. Haýsy bir gün, haýsy bir adam ölüme men Sogap barsyn diýip, adamlary çagyryp, milleti çagyryp, getirip iýdirse, kitap şoňa zyýapat diýipdir musulman dogan. Hä, bir zat bar diýipdir kitap ýene, garyplar bolsa diýipdir-de, garyplara berjek bolsaň, sen çyn garyplar bolsa obaň içinde, iýibilmän nulda, şolary getirip iýdirseň. Ýok, eltip-de gawuzyp bermeli, garyba näme pul bermeli, goý halanlasyn. Şu suratynda kitap şuny söýýär. Ozal bu milletiň hany egilip duran zat musulman dogan, munda ýarym ýa sogap ýok, duşman günäkärçilik ýa haram ýa haramyň hökmünde. Berjekmiňiz ene ataňyzyň haýryna, ine kem obaňyzda nagadar muhtaç oglan bar, el-jümle öýlenmän ýören oglanlar bolsun. Hudaý üçin nagadar gawy bolardy obaň öz içinde bir üýşmeleňler bolsa, belki men bu gürrüňi ir wagt aýtdym ki, şuny şeý deýil diýdim bilýäňmi. Obaň öz içinde bir ahumalaly üýşsele, aga aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, dogry däl diýip bermäň, getiriň munda meni üýşüriň, obaň jawanlaryny öýlendireýli. Ysot bolman ýene ysot edeýli. Çykylmaýan duran gyzlar bar ahym jeýz alyp bilmeýän bolsa oňa jeýz alyp bereýli. Näme garzly bar, gawunly bar. Çöregiň bar pul tapmany ýaranyny goýup bererler bar. Şolara bermeli musulman dogan. Ol edilýän iş gülden dogry däl ýani. Ýok indi meň aýtjak bolýanym indi biziň şu wagt ýaşaýşymyzda jamiýede döwletden-de bir hak bar-da dogry dälmi? Hop. Indi şu wagt men meselem gelip toý etjek bolsam ýa nemidenem gelip gyz çykarjak bolsam indi meň gözerana zindegim indi döwletiň üstünden bolmaly. Indi döwletiň nakşy şu arada näme bolmaly bolýar? Ki şu wagt baha tarap gyssanýar, etýär, gitýär baha şu wagt indi tarap gyssanyp dur-da, çäresi ýok. Muny ahully zatlara etmeýär, gidip näme etýär? Çäresi ýok, wamyzdewajyny alýar. Hop. Ýo tarapdan-da diýerler wamyzdewaç indi haram diýip aýtýarlar. Hop. Ýene bir şuny ýalak, şuny ýalak bir zatlar, ýa meselem tarapyň mysal ogly bir bolmaly iş bolupdyr, bir jerimipdir, bir zat edipdir. Nemidenem gidip indi zynana gitjek, zynana gidip bir indi tarap öýlenmedik oglan Hulasa küllen abraý zatlaryny biderek şeýtdir hulasa indi gelip wama ýüzleri açyp durýar düşünýäňmi? Hop. Indi otadan aýtýarlar ki wam indi şidire şidire haram diýip. Bir tarapdan otadan gyssap durlar, bir tarapdan da bir dini taýdan hiç kim zat edenak. Indi ştadan indi bir towry wama indi o gün Ussat Merdani aýtýar, çäre ýok ýerde indi çäremiz ýok, baha şony emel etmeli bolýar diýip aýtýar. Gardaş, Indi şu wagtky zatlar edende de ha indi ştadan indi wamy bir tarapdan alsaň dogry bolýa etip bolmaýar şony. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Eger meň düzgünime görä bolsa men dogry etjek ir wagtda. Men düzgünime görä diýdim. Men näme diýeyim? Aty kitap bar ortada, şerigat bar ortada. Şu sadawada gulak as, şerigat boýunça. Sen döwlete agzaýaň. Döwlet agaň hakynda biziň ussatlarymyz 43 ýyl bäri ähli sünnetiň hukugyny tagaza edip geldi. Beren hakda biz näme diýeli? Men indi o ýahunyň elinden şoň gabalynda näme gelýär sen şindi gelip menden soraýarsyň ahyny. Men elimden bir zat gelýän bolsa şoňa men ymam juma bolsam. Aga biziň ymam jumamyz da bar. Biziň ussatlarymyz da 43 ýyl bäri aýdyp gezip geldi. Hop wagty ki ola gelipdi öz wezaifini ähliniň gybalynda etmeýänler hop men näme diýeyim meň elimden geljek iş barmy şuda musulman doganym. Sen gelip şu dada şu fezai umumyda şuny gelip menden soramaklygyň näme manasy bar? Şuny maňa bir düşündir sen. Ýo men indi aýtjak bolýanym bir tarapdan indi olaň da bir häkisi bar diýende düşünýäňmi? Balygyny men de bilýän, eşidýäňmi? Balygyna gezek galsa, balygyna gezek galsa kän zat bar. Eden aklada, şoň gybalynda men ahunyň elinden näme gelýär? Gel sen maňa jogap ber göreýin. Bir elde iş gelýär diý men edeýin şony. Seň eliňden zat gel, biziň elimizden zat gelenok. Indi men aýtjak bolýanym indi tarap gyssanyp, şu wagt indi barýar alýar da mysal bankdan şony. Hawa, seň soragyňa baraýdy. Pes indi meň elimden gelmeýän zady gelip fezaý umydy menden sorama gözüňe döndi. Men bir elimden gelýän bolsa men etjek aga. Bamyz bajyň hakynda, ýene bir zadyň hakynda. Men hatda klipim bar. Goý diýseň-de goýaýyn inşallah. Klipim bar, men şu Döwlet agadan tagaza etdim. Bir-de, iki-de näçe tarap. Aga şu wam berýäňiz, ähli ol jematyň tertibine görä beriň. Şu Döwlet agaň berýän wamyny iki saniýe biz barahyny dogrulap başarýas. Ähli sözüň tersini edip başarýas. Wagty eden akla hop sen bir aýtýaň, iki aýtýaň, üç aýtýaňda näme. Onuň munuň hakynda dogrusynyň elimden gelýän iş ýok. Aýtmakda gerek galsa men aýtýan ki. Aýtdym dem, klip-de goýdum. Ol ýaňky Seýle Gölüstandan seýlimiz geldi ýaňky gezek. Kümüşdepeli gabat hemme suw aldy. Şonda men has şahsyna beren gürrüňim bar. Gulak asan hakda, sen gulak asmaýan sen näme diýmeli ahy. Bu bir gürrüň. Ikinjiden o-da, seň aýtýan gürrüň menem gabul, danyň direňlik, başa gaýlyk, bu gapdalana aýy, gyrky, ýüzi, ýyly bilmeýän bolar bir mowludhanyny bir hiç bir milletiň jawalynyň zadynyň pikirini etmeýän manahym şuňa meňzeş bihut zatlar harç etýärler. Bu bulam bir gürrüň. O tarapdan ikisi wam dogry däl diýip aýtýaňyz. Jawan oglanlarda näme etmeli? Men näme etmeli? Bak men bir zady bilýän. Tejribe edip gördüm. Eger her kim şuny etse, Hudaý şoňa ýol açar. Hudaý Taala Kuranda wade beripdir sure Tahrimde, "Ve men yettakillah." Her kim Allahdan gorksa, haramdan gaçsa, haramy meňzeşden gaçsa, Hudaý Taalaň beren wadesi, "Yec'al lehu mahraja." Allah şoňa ýol açjak diýipdir. "Ve yerzukhu min haythu la yahtasib." Güman etmeyene ýetirjek diýipdir. Sen aga Döwlet aga sen söz berip durmapdyr. Ol palany saňa söz berip durmapdyr. Şu ýedi gat asman, ýedi gat ýaradan Allah Taalanyň sözi, her kim günä, günä meňzeşini göwresine çekse, Allah Taala meni ýol açjak diýipdir. Güman etmeyene ýetirjek diýipdir. O zaman haýsy musulman doganyň ki wagan Hudaýy bolsaňyz namazyňyzda gaýym duruň, namaz jamatyna gaýym duruň, doga ediň ýa Rabbi Allah sen öz pak kelamyňda şeý diýipdirsiň. Bu tarapdan hem bize kömek ýok. O tarapdan da bize kömek ýok. Hali ile warra bir ortada galyp dur. Gözümizi hefazat edip bilemzok. Ýa Alla şehwetimizi kontrol edip bilemzok. Ýa Alla biz fesada garşy barýas. Ýa Rabbi öz kelamyňda şeý diýipdirsiň, men şu haram ýerden aljak däl. Ýa Alla maňa ýol aç diýip doga ediň. Gör ýol açylyşyny görseň onsoň. Eýni Ýusup aleýhissalatu ýalak şol baýragyň zynadan gaçyp ýapygyl gapa ýörtende bar ahym. Alla şu ýapygyl gapyny açdy-da şoňa. Meni sen hem Hudaý Tagalaň ýanynda ärzişimiz bar, kyýmatymyz bar. Bir kör adam pygamberiň jelesesine gelende, pygamber şu aňyrdan gelýärkä ol ol musulman, pygamber bir dawat berip durka, wah şu wagt gelmese-dä diýende, şu kör adam derekli pygamberimiz Hudaý tebarek we taala näme diýip beýtýän diýen gürrüňi aýdypdyr şuňa meňzeşi. Pygamber etap edipdirler. Pygamber bar ahmyr hom ýazgarypdyrlar diýeýinler, biehtiramy bolamyny korkýan. Wagtyka pygambary bir kör adam musulman direkdi. Allah tebarek we taala ýazgarypdyr. Ne beýtýän diýip, biziň elhemde gözümiz bar. Bu Hudaýa ýalbaryp doga edip otursak bar inşallah taala. Allah taala ýol açar musulman dogan. Şundan başga ýol ýok. Gurbanyň bolaýyn. Halal edende men jübünden näme gitjek ki? Haram edende de bar ahim biz özümizden halka bermän duramda. Bu näme diýer ahim şoňa? Takwa diýer. Öyle musulman başga ýol ýok kardeşim. Azakun dogry aýtýaň. Indi şu wagt indi ýene bir äki bada bir nokta bar bilýäňmi? Şu wagt indi galfa adam ýani işim ýok ýaş oglanlaň içinde bar ha. Şu wagt işleýärler, etýärler, pullaryny berýärler. Indi şu pul işläp dursun diýip bar ha, indi görüp dur ki tarap şol reba, şol rebadan köpelip dur. Ýagny galba adam özi bilýär ki şonuň rebadygyny, bir haram ýoluň üstünden gidip köpelip duranyny. Ýene-de şony edip, edip durlar. Indi bu namaz okylman ýerler, o zatlar, o bular ake indi men indi bu wagt agzap durmaýyn, ýöne aýtjak bolýanym indi şu reba şeýtdirip durlar, şun şun öňüne geçmänem meselem aňyrdan awala şu direkt ittifak bolup durmy? Indi şuň öňüne meselem geçjek bolsaň näme näme etmeli? Aňryga gerek galsa we-de yslama gerek galsa, diniň dogry biziň öz ähli emramyza gerek galsa, Halyfy Muslimin bolýar, Beýtulmal bolýar, şu Beýtulmaldan tamam ummaty tagziýe etýärler, ideýärler, gözleýärler. Asyl biziň ähli sünnet meblamyza görä şoparym bolmalylar. O bu-da ki biziň elimizde däl-de, biz näme edeýin ahym. Oňa jawan oglanlar ki şeýtýärler, gadym türkmeniň aýdan gürrüňi bar, Dogry ozar egri azar diýipdir. Zamanda görüp dursuz özüňiz. Harama ýanaş adamda eger şöwede haýsy bir adam harama ýanaşsa, haýsy bir harama, eger şol adamda haýyr bolsa, Hudaýyň gözünden düşmedik bolsa, çalamjak başyna bela getirerler, ilter-silter ederler. Ýok, bir adam Hudaýyň gözünden düşen bolsa, Allatagalaň gün nazar rahmetinden gaçan bolsa, haram ýese oňa ýokýandyr, ýöne ol adam bilen kyýamat ýokdur ýöne. Hop Garagözüm. Boldy Hajy ahun. Boldy gözüňe dem alyň. Başlady gürrüňe baki ýöne indi ýokardan nowa duranda da bir häketsin soňram soňra laýwlarda. Şeýdäli gözüňe dem. Salamat bol. Assalamu alaykum we rahmetullah Hajy ahun. Aleyküm we rahmetullah berekatuh. Hop ýazgy bölege baraýly. Live-leri sorapdyrlar ki haýsy günler diýip. Umumy suratynda şenbe bilen çarşenbe meňki porsiş pasokymyz. Şenbe gün porsiş pasok bar ki şu gün. Duşenbe gün Jelse terjime Kuran bar live bar o da. Çarşenbe günde şu suratynda porsiş pasok bar. Sorag jogap. Ondan belki aralyk gün ýekşenbe gün bolýar, sişenbe gün bolýar, penşenbe gün bolýar. Mufti Merdanyň sabyma live-ler bolýar, porsiş pasok bolýar. Başdaky jelesatlar bolar inşallah taala. Elbetde bir myhmançylyk bolýar ýa bir şoňa meňzeş bar ahym bir saňa diýsem sefer bir zat eger orta düşmese şon ýaly tertip inşallah atly tertip şu. Musulman dogamynyň biri sorapdyr ki ýanbaşynda ýara çykan şekilli. Ýanbaşynda ýara çykypdyr, o hem namazda iki diziň üstünde ökjäň üstünde oturyp bilmeýän şekilli. O zaman ol nähor öz ýagdaýyna görä bolsun ýagny. Ýagny bar dinarlaryň hyýaly gapdalyn oturyp bilýän bolsa gapdalyn otursyn. Ýok, o bolmaýan bolsa gyşaryp okasyn. Her bir surat ýeke bolsun, namazyň diňe birçe wagt geç gürrüňi bar, o da haçan bir meniçilikde bolýar, kelle gymyldamaýar. Ýagny jany bar, nefes çekip dur, düşünip dur, zat edip dur, ýöne küli kelle gymyldamaýar. Kelle gymyldamasa namaz geçirseň bolýar. Ýagny şu namaz şoň boýuna sowupdyr-da. Ondan bärde behar nehbi Ýanbaşyň ýara bolupdyr, her bir zat bolupdyr. Şo suratynda bar ahim namazy gyşaryp oky. Ha, her bir ýagdaýda bolsa sen namazyňy ýerine ýetirme bolar. Hawa, musulman doganymyzyň biri gaty Nuhaýylyň hakynda biraz gürrüň berdi. Musulman dogan näme aýtsamka? Allah Taala size sabyr bersin, istigamat bersin. Kyn bir ýagdaý, ýagny, kyn ýagdaý. Ýene-de beterden beteri bar, Hudaýa şükür etmeklik gerek. Meň dos oglanymda bar ştada biri. Özi türkmen däl. Şu bir 19-20 ýaşyndaky oglan. Motorlyn barýarlar, öňündäki gäz berip göberýär, bu-da yzlyn ýykylyp barýar, hem bili degip, şo tordan biriniň mana ha ýilig zady gyrylyp, şo-da şo iki aýagy feleç ýaty. Muhab derhal şol musulman doganam beterden beter bar. Hudaýa şükür etmeklik gerek. We şolaň ene-atasyna-da şu bir ulakan bir imtihan, ulakan bir synag, olar hem ýürekden giň tutmaklyk gerek. We siz hem keşif forum şeýle oturyp dursuňyz, siz hem wagtyňyzy boş geçirmäň, kitap bilen geçiriň, mutala ediň, Kuran düşünmeklige alada ediň, indi elhamdülillah fezaýy mejazy geligili, gawy ulamalar bilen irtibatda boluň. Hulasa Hudaý Tagalaň bir size beren şu bir imtihany-da. Onuň şuny bir gawulyk bilen sabyr etseňiz, gawulyk bilen bir jydapda bir näşükürlik etmeseňiz, inşallah umyt bar Allah teberek we taala jaýymyzy jennet etipde ebedi inşallah hoşluga ýeteýli. Näşükürlik edeň bilen elden geljek iş ýok. Dogruja alyp duran näşükür bolanyň bilen de bir bitjek bolup duran zady ýok. Onuň şu da inşallah beterden beter bar. Hudaýa şükür ediň inşallah taala wagtymyzdan istifade edeýli. Çebesa belli däl. Hudaý Tagala bizi eger şu turusyny etmedik bolsa başga bir ýok-ýok ýagdaýlara bir düşjek bolaýyn diýende Hudaý Tagala her kimiň haýryny özünden gowy bilýändir. Allah ýaraňyz bolsun. Birilewilerden jogap ýani açyklaýdy. Birilewi diýenleri Ahmet Reza Han Birilewi diýenleri şi Pakistanda Hindistana geçen adam. Otam şol gynansak-da ýani bedgatlary, zatlary am edip giden adam. We Henefi mezhebiň ulamalaryna, ýagny Hindistanyň, Pakistanyň çyn Henefi ulamalaryna näme diýerdi? Dýubendi diýerdi. Biz-de şolaryň şägirtleri. Henefi mezhebiň, Pakistanyň, Hindistanyň çyn Henefi mezhep ulamalarynyňky dýubendiler bolsun, şolaryň äleyhine kitap ýazyp, o, Mekgäň ulamalaryny iberip, beýlek-şeýlek iberip, olary ýamanlap, ýaman kökejek bolup keşakandan şoň hakynda kitap biziň ulamalarymyz ýazdy El-Muhannet diýip öz agydalaryny zatdan belli etdi-de bu suratynda şi öz aramyzda bedgatlar bar-a şu segsenden iräk bedgat bar diýýän-ä Olaňky-da porum-porum ol ady şuňa meňzeş. Şolardan parhy ýok ýaly. Şolara birelewi diýýärler şu taýlarda. Hop göreli. Ses gelmän o. Aptardan bir gow çatylşýança. Bäzen sorapdyrlar ki, biri bar, Hudaý saklasyn, özi-de ahun atly bolmaly, dilegçilik etýär diýýärler. Dilenmeklik musulman dogan bir üç nefere ejaza bar dilenmeklige. Pygamber aleyhisselam öz mübarek hadysynda bar, üçüsi eger ýardyma düşse, üçüsini aýdyp bereýin. Üç nefere ejaza bar dilenmeklige. Bir-de bir nahak nahak gatyl boýuna çypdyr, diýet bermeli bolupdy. Şol adama ejaza bar, ýani bar ondan bilen diläp-de pul almaklyga. Ýetirilmän o. Ikilenjisi-de bir adam bar çyn berşikes bolupdyr. Ýani Esselamü O bir eline hem göräýmemişdik, ine dargapdyr-da ýani. Günäň öz boýnuna galygly. Şol şol adamlarda ki bar, owal bir atly abraýly şol adamlarda ejaza bar, şu adamlaryň öz ýagdaýyny bir öňki ýagdaýyna getirmeklige, alada etmeklige, bir atly halata getirmeklige, dilenmeklige. Bir-de bir adam bolýar, iýmäne hiç zat ýok, şu günüňki-de ýok ýa. Şol adama dilenmäne ejaza bar. Ondan gaýry adam bolsa, ýa-da ahun bolsa, Hudaý saklasyn, ýa-da onda her kim bolsun. Dilenmek musulman dogan bir aslynda ýani ol adama halal däl. Bir sorag sorapdylar şuraň hakynda dogry arkamyr gelýär Salamat boluň Allah her dogany kabul etsin. Kuranyň hakynda sorapdyrlar. Her musulman Kurandan nagadar öwrenmeli. Her musulman Kurany kamil öwrenmeli we azyndan az-da iki tarap Kurany ýaşaýşynda her ýylda hatm etmeli. Kurany başdan öwrenmeli okymasyny we azdan az her ýyla-da iki tarap hatm etmeli, ýogsam ertir kyýamat gün şu Kuran bizden ulakam bir şikaýatkär boljak ýaly. Pälwanlaryň-da hiç haýsy gelajak ýalak togalanyşyp-togalanyşyp gelilmän galdy. Göräýeli başga barmy? Ýok, indi göräýeli jeýtden gelibilýärler. Salam. Aýdyber bana. Men bir soalym bardy. Sesim gelýärmi? Balim, ýa zenana we de ýa adamyň gelsin ýa doganyň gelsin. Özüň hak etme. Ýa adamyň gelsin sorajak bolsaň, ýa doganyň gelsin. Ha birleşse duran. Zenana gelip namährem haýyş etýän gelip soramaň. Soragyňyz barmy? Direktden geliň. Sesde maňa ibermäň. Ýazyp Hawa, iberiň. bar. Mährem getirdim. Gelsin bana gelin. Salam aleyküm. Pälwan sen aýda. Waleýkim salam. Sagman otyrsyň. Gawdur gawdam abi. Ýagşy Alhamdulillah. Salam. Jan garap. Bular bir sual etdiler diýdi men sual sual etjek bolýan gulak assaň. Aýda. Ha, bir tükanlar bar, zat alyp satýarlar. Hawa. Mamla etdiler. O mamla edenlerinde bir entek zatlar bar. Indi kän towlid de bolmaýar. Bir forum ätege ýaly baharak zatlar bolýar-da, towlidi ýok. Ol şony biz diýä baha alýas diýä. Iki galam ýa üç galam özi baha kän zatda däde meselem bir galam ýa iki galam gelýär diýä. Ol şony meselen da 100 müň tone biz alýas diýä, şony 350 müň tone de satýas diýä. Ha. Şer, şer'en şol şujulyk satmamyz näjire diýä, hemme tükanlarda şujulyk satýar diýä, bir men nä diýä da. Hemmämiziň gyýmaty bir diýä. Ýöne diýä, şo 100 müň tümelik zady biz 350 müň tümele satýas diýä. Şer'en muşkili barmy şoň diýä. Başda-da ýaňy seň soragyňy soradylar. Sorag şoň üçin aga, bir jins biz satýas, indi atyga bolsun, gaýry atyga bolsun, näçe derset, näçe barabar peýda görmeklige ejaza bar. Orfy bazarda näme ýörip duran bolsa, şu iki, iki esse bolsun, üç esse bolsun, satyberiň, muşkil ýok. Ýani orfy bazardan çykmaly däl ýöne. Men bir sorum bar, soraýynmy? Ijazat berseň. Jan, aýda. Indi işgal ýok dämi? Ýa aýda haýsy. Ha, boldy. Şonda Mek şerigatda ne form biziňkide? Dakga düşünmedim aýtýan. Ärde dijital jahany da bazar bilýän bir däne. Şondan devam etmek näçelik biziň şerigatymyzda dogrymy dogry dälmi? Dijitaldan sorap durdy o da. Ärde dijitalyň hakyna çünki bir jedid mesele, täze bir orta gelen gürrüň. Şuňa ulakan ulamalardan halal diýenler-de bar, ulakan ulamalardan haram diýenler-de bar. Osam höküm halal bilen haramyň üstünde oýnap dur. Osam şu ortada Pygamberimiziň mübarek sözi bar. Halal-da belli zat, haram-da belli zat, ortada meňzeş zatlar bar, gaçyň diýipdir. Osam derhal surat, tagwa şi bu zatlardan küllen göwräňi çekmeli, barmaly däl. Eger ehýananda, sen eger barjak-da bolsaň, hop halal diýip duran-da bar-da diýip barjak-da bolsaň, fetwa berýär-de bar diýip barjak bolsaň, meň maslahatym şi, şoň hakynda bir istihara okyň öz hakyňyzda, Şeýle şi maňa haýyrmy ýa şermi, eger saňa haýyr kökedilse, ýene gidip başarýarsyň, ýöne olakan towsiýe şi, gürrüň halal-haram oýnap dur, ýakynlaşmasaň, saňa asyl şo gawusy şol diýýär. Hä. Şi men şu wagt şoň içine girýän-ä bilýäňmi? Oňa muň deramat edilýän näçe döreweýi bar. Birsinde sen saham alyp goýýaň, şo sahamyň durýar. Emma bir forum bar ki bar ahym, seň puluňa näçe barabar pul berýär. O dogry däl bolýar, ony hesap bilen hesaplasaň. Fakat diňe o däl, fakat şu saham alyp goýmaklygyň şu dogry. Galanlarynyň çyrmyty irkän olar bu wagt agzap-da bolmaýar. Olar goý. Fakat şu saham alýaň, indi dolar alyp goýşuň ýalak, ýewro alyp goýşuň ýalak, alyp goýýarsyň, üstünden bakarsaň satarsyň inşallah. Galanlaryna çolaşmaly däl. Pes onda başga mamlaryna kän çolaşyp bermeliler o bu işiň. Ýok, galanlarynyň gürrüňi kän. Bu taýda oňa fetwa-da berip bolmaýar, her gün üýtgedip durlar. Her gaýsy bir hormrak. Diňe şol aljak-da bolsaň, owala ýakynlaşma. Ýakynlaşjak-da bolsaň, ol fetwa bar diýip istihara okyň. Haýyr gelse, diňe şo alyp goýmasyn, galanlaryna goşuşmaň inşallah. Ýok, inşallah eliň arymasyn. Bolýar Garagözüm bolýar. Allah ýaranyň bolsun. Sen özüň huruçurak. Huruçurak. Tamam, tamam. Garagöz sesimi eşidýäňmi sen? Salam aleýkum. Waleýkim salam. Hany oglan gowmy? Elhamdülillah. Ahun ady ýagşymy halawa? Elhamdülillah. Jan işiň bolsa. Ahun ady? Sesiň gelýär, ho, sesiň gelýär. Özüň bolan ha. Salamat. Ahun ady şo ýaňky sofçylyk barada şol Porçemeniň ulamalary Şah Nagyşbent seni ýaňky indi naýyp dikdi-de, janyşinim diýip intisap etdi. Indi sen näme duýga girdiň ahun ady şu barada bir towzi berseň bize. Sen janyşin goýupda. Ha. Musulman doganymyzyň soragy şi ki, elhamdülillah biz ol sogçulykda adymyz bar, indi Şah Hayretdin Nakşbendi hafizahullah bizi hulasy öz hakynda naýyp dikdi. Yani halyfalaryna başlyk dikdi diýen ýaly. Näme duýga girdiň diýe. Men öz ýüregimden wagty ki şu zat berleninden soňra men ýüregime alan zadym şi ki men öňküden beterräk edebime ehtiramyma, sylagyma, hasdan has-da tewazugyma, tekepbür etmesizligime öňküden-de beter gaýym bolmaly diýip ýüregime düwdüm dogrusy. Şo bula bir diýanat taýdan bize berlen bir magam-da. Onuň şo magamyň üstünden Hudaý saklasyn dünýä çapylsa, at gözlelse, abraý gözlelse, özüň halkyň ýanynda ullanmaklyga dursun, ýürekden-de özüň ulakan bilmeklik gelse, şoňa meňzeş başga bir ýagdaýlar dörese, bu-da meň bir gataý-gataý ýigrenýän zadym. Awwal-la Diýanatyň hakynda bir öňräk bir postda bir söz berdim-a. Inşallah Diýanat hakynda men size hyýanat etmerin diýip, janym hatara düşsün, malym hatara düşsün, her bir ýagdaý bolsa, hyýanat etmerin diýip söz berdim. Muň-da hakynda öz ýüregime alan zadym şi wagtky berlenden soňram şuny ýüregime düwdüm ki, öz gawulyklama öňküden beter gaýym bolaýyn, hasdan has-da tewazu etmeklige, pespäl et bolmaklyga öňküden beter inşallah taala men şuň hakynda ýüregim düwüli inşallah taala. Inşallah. Boldum Garagözüm. Başga soraň bolsa. Bolýa Garagöz, bolýa Allah ýar. Bir wagtda Ymam Azam rahmetullahi aleý bir ýerden barýarka, öňünden bir oglanjyk çykypdyr. Palçykda oýnap duran, Haýt, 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 taýama diýipdir diýdi oglana. Oňam ol oglan diýipdir diýe, men taýsam men turaryn diýipdir. Diýe, sen taýama, sen taýsaň külli millet ýykylýar diýipdir diýe. Onsoň şonda musulman doganym biziň hakymyzda doga ediň. Teleke gawy bolşy ýalak, gawy-da teleke bolýar. Kuranda Hudaý Teala Bel'am benne Ba'ura ýalak alym, mustajabat dawa alym, Musa aleyhisselam wagtyndaky alym, dugasy kabul bolýan alym, şo zamanyň bir ýeke-täk alymy Hudaý Teala Kuranda aýdypdy, nebsiň ugruna gitdi diýe, imansyz gitdi diýe. Onuň şu suratynda telekiden teleke adamlar gawy bolupdyrlar. Halid bin Welid radiyallahu anhu Pygamberiň nägadar ýaralanma şehit eden. Hazreti Omar razyýallahu anh aňyrdan pygamber meni öldürjek diýip gelýän adam. Şoňa meňzeş nägadar awal bir dogry düzgünde däl adamlar soňra düzgüne gelipdirler. Aňyrbaş düzgündäki adamada Hudaý saklan soňra imansyz gitipdirler. Men öz hakymda köpden köp doga etýän, sizden de tagaza şi biziň hakymyzda doga ediň. Ki biz hem sabyt gadam duraýly, dogry duraýly, dogry şerigaty ýörtýän bolaýly inşallah taala. Bäş günlük dünýe kime galjak ahyr. Inşallah tesiri gürrüň bilen bolsa aýtsam mowzugyny soramagy ýada berediň inşallah bolýar. Hop. Istiharaň hakynda sorapdyrlar. Istihara inşallah soran men story goýaýyn bolýar. Bu hakynda gürrüň owal berligini istihara inşallah şony gulak assaňyz bir 20 dagada gürrüň bar. Hop, zenana aýal oglandan meň haýyşym şi, şo bir tane mährem namähremlik bar. Soň etjek bolýanym. Şoň hakynda haýyş etýän, raýat ediň. Laýweke bir hiç ona şereket etmäň. Eger-de. Sorajak-da bolsaň Fezaý Mezadydan şu ýaňy daýrektden ýa hasdan gelleň öz soragyňyzy kep bilende belki ýazmaklyk ýüzünde şo suratyny äkediň. Eger haýsy bir aýal dogan ýazyp bilmeýän bolsa wagan sowady ýok ýa ýazmadan kän bolsa onda elini şeýle agzynyň öňüne goýup-da kepläsin ýa çargydyny dolasyn şerigat muňa beren dessur şo men muň hakynda tondy edemak. Ýöne ýigrimi ikilenji paraň baş şagaryny okyň Ýigriminji ikilenji paraň baş şagyny baş şagarynda Allah teberek we taala in ittakaýtunne fela tahdagna bil kawl diýipdir. Ýani Hudaýdan gorkýan bolsaňyz diýipdir. Allah taala başça erkekler bilen mulaýym kepleşmäň diýipdir. Zenanaň ötesinde mulaýymlyk bar. Mulaýym etmek gerek ýa. Mulaýym kepleşmäň, ýa atdy kepleşmäň. O bir mejbur bilen kepleşmek diýä, eliň ony agzyň öňüne goýarsyň ýa çargyny dolarsyň, şo turda keplärsiň inşallah. Hawa, salawatyň sogabynyň hakynda aýt diýipdirler. Salawatyň hakynda, ýagny salawat diýenleri Resulullah aleyhissalama haýyr doga etmeklik. Allahümme ýa Rabbi Allah, salli ala Muhammed. Muhammed aleyhissalama rahmat inder. Wa ala ali Muhammed, Muhammed aleyhissalam ummatyna rahmat inder diýip aýtdyk. Onuň üçin salawat ibereňde pygamberimize doga, ummatyna doga. Wagty ki pygamber aleyhissalam özi Bir adam Pygamber Aleyhisselam salawat iberende, bir salawat ibereňde, bir duaýy rahmet edeňde, Allah Tagalaň tarapyndan saňa on rahmat inýär diýýär. Oň şu taýdan inşallah Taala başardygymyza görä şu salawata zada gaýym durmaklyk gerek. We Kuranyň özünde-de Allah tebarek we taalaň özi Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi. Bişek Allah Tagalaň özi Perişdeler yusalluna alen nebi. Pygamber Aleyhisselama näme diýerler? Rahmat inderýär. Dua, perişdeler duaýy rahmet etýärler. Allah Teala öz has rahmatlaryny inderýär. Ýa eýýühellezine amenu iman eden adamlar sizde sallu aleyhi we sellimu teslima diýipdir. Şol Pygamber Aleyhisselama salawat ibermek Allah Teala Teala ýagny hukm edipdir bize. Onuň şu taýda başardygymyza görä elbetde hukmy azyndan az musulman bir tarap ömründe ýagny salawat bermek wajyp. Galanlary Sünnet suratynda, mustahap suratynda başardygymyzda inşallah taala şu zatlara gaýym bolalyň inşallah taala. Başga sorag. Sorag, sorag, sorag sorapdyr. Amerikada da pygamber barmyş diýdi. Amerika ki ýaňy tapyldy, Kuran bar. Amerika ki ýaňy tapyldy ahym. Taryhy okaýan bolun, Amerikan tapylanyny kä ila wagt geçen. Haýsy bir ýerde adam bar bolsa pygamber ýokdur. Adam ýokdur, pygamber näme işler? Şeýle. Amerika diýenler ýaňy keşf boldy ahym. Jazakumullah we aleýkum esselam we rahmetullah. Mowlud hany hakynda da bize aýdyp ýadadyk. El çekin şu gürrüňden. Bunda story goýaýyn diýýär. Bir däne puşa goýjakdyryn. Içinde 30 däne gürrüň bardyr Mowlud hany hakynda. Şoň goýdagam bolýar inşallah. Hawa, o musulman doganymyz ýaňy Mufti Merdan sahip diýýär, teblige gidiň imanyň gawilener diýip aýtdy diýýär-de. Sen aýtmadyň diýýär-de. Sen aýdýaň dogry hawa. Şo tada şo meň ýadymdan çykdy. Hetmin dawat tebligden şi çykmaklyk gerek inşallah taala şoň berekedine inşallah dogrulanarys inşallah. Ähli sünnet wal jemaaty tärif etmekde şu dört mezhep iki ortada bar. Bermeblaý Kur'an, sünnet, icma, kıyas düzülipdir. Şuna ähli sünnet wal jemaat diýerler. Şu dört mezhepde şu ähli sünnet wal jemaatyň içinde. Ondan gaýry haýsy bir adam zaty istidlal şahsy bilen, haýsy bir şuar bilen Kur'an sünnet diýip dört mezhebe görä bolmasa, dört mezhebiň birden birine görä bolmasa musulman dogan, olar ähli sünnetden däl. Ähli sünnet diýip olara aýdylmaýar. Zikr kalbi hakynda inşallah soran bir tawsynyň özünde inşallah o bähsler bolar inşallah. İnşallah sen de gören gelecek bolsaň bolar inşallah. Selefi diýip kime diýerler diýipdir-de. Şu mantyga Türkmensährada bular şuarlary Kuran sünnet, Kuran sünnet diýerler. Haniki sünnete görä de özleri. Kuran sünnetde farsy bir Hudaýa sygynmaklyk bar şolaryň arasynda. Şular iki mantyga Türkmensährada selefi bilýärler. Şolarda Kuran sünnetden ýa şu başdaky bidgatylardan parkyny aýtjak bolýan-da. Fakat bir Hudaýa sygynma bar. Galan näme bidgat bolsa aralarynda bar. Ýöne dili bilen Kuran sünnet diýip, şuar berýär. Ähli emel la. Näme bidgat bolsa öz aralarynda bar. Hop göreli. Salam aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Ahun Nedi eziz, ýagşymy halyňyz? Alhamdulillah. Sag boluň otyrsyň. Allah kuwwat bersin, janyňyz sag bolsun inşallah. Salamat bol. Jan gara Ahun Nedi men ýaňy gel. Ejaza berseňiz gardaş. Bilmem men kime. Ýok, muň nowaty. Sen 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 gijä gal, sen dur. Men nowam, men nowam. Hop, ahun näde hawlukýan bolsa, tewge mamul bu dostumyz bu kepe uzaga çykýar. Hawlukýan bolsa, men diýe Yo men her siri men her siri gelemde hemmäňiz men ahun näde men soragym bar, sowal berýän. Kör körlen şi zadyň Ostat Merdani'de de men muny çekýän. Ostat Merdani häkiminde de men muny çekýän. Musulmançylykda şu dogrumy? Senden öňçe şoň sesi maňa geldi. Bir guruh bolup maňa hemle etýärler. Göze, men şundan öňçe, şundan öňçe nowamdy, teswirim gat boldy, dobara geldim. Ýarym saat durdum. Ahun näde kepler? Men teswir gelip duran adam meni görendir. Waleýkim salam. Assalamu aleýkum. Ahun näde ýaňky men öten agşamda Ossat Merdani meni çykardy. Eger biz Sesiň gelmeýär Pälwan. Sesiň gelenok. Yzrak otur da, yzrak otur. Yzrak otur. Sesiň gelmeýär. Pälwan sen keple. Sen sesiň Ahun gelmeýär. näde men kepläýin hop. Ses gelmeýär. Ahun näde arman Allah kuwwat Taňry ýalkasyn bereyim berýän gowy sözleriňizden. Salamat. Agam da agam jan diýeýin da seňe. Ahun näde ýaňy dostlaryň biri şu ýaňy zat gürrüň berdi. Şu ki mesela wam almaly, o zat almaly bir millet tähti feşar. Indi men soragym ýok. Bir tejrübe şahsymy aýtjak bolýan. Şu ki bir eşitsinler. Men özüm bir meselen toý edemden soň bir ýyl soň bir zat aldym, apartaman aldym. Bu apartamanyň da wamy mesgeni bardy. Wam jurlap berdi satyn adamyň özi wamy mesgen. Şol wam alamdan soň ýene birki wam aldym dogrusyny Işim öwe gitmedi. Heýwara degip mezigede boldum. Gyssandym zendegide. Dogry. Ondan soň ýagny bu şaýt aýtmagym dogry we dogry däl bolsun fakat bir eşsiňle diýip aýtýamda bende meniň Allaň arasyndaky zat dagy. Aý Allajan diýdim men toba etýän diýdim wamdan diýdim. Beresin. Indi men şu wama golaýlaşmarym diýdim. Beresin. Şuny ýa aýtmagym dogry däl bir bende meniň Hudaýyň arasyndaky zat dagy. Ýok, aýby ýok, teşwik bolar aýda. Hawa, şuny toba etýän ýa Alla diýdim. Ondan soň aýtjak bolýanym Hudaýa köp şükür soňra şol apartamanymy satdym, bir öý aldym. Başda bir ýer aldym. Holam soňra bir näçe ýyllap men öz junubda iş işleýärdim. Olam öz mantagamyza gelemden soň şu öý gözlemäne ugruna düşdüm. Öý ugruna düşdüm. Holam bir öý tapdym. Şunda niýetim indi wam ýok. Aslan wam ýok. Wam aljak ýerden indi men. Bir öý tapdym, tagryban Nowsaz kilidi awwal wilaýy tagryban Näwedäftiň içinde 170 million pul, 200 başda 10-20 million mezenne pul. Mende 170 mezennäm pul pulum bar. Şu mamele ediljek bolanda ýüregime Allah Tagala guýan ýanak boldy, al şuny diýdi. Pulum da 30 million kän pul. Zenanam diýdi, eý, hajy, hajy diýdi, sen näce aljak şu öýi diýdi. Alla ulukandyr diýdim. Beýik Alla otyr diýdim, ýetirer ýetirjek bolsa bir ýerden diýdim. Şuny aýtjak bolýanym, bol nahaýat bolmasa aýak aşagymdaky maşynymy sataryn diýdim. Şuny aýtjak bolýanym, indi Alla sygyndym, eger şu doganlarymyz Alla sygynsalar, haramdan gaçsalar, tagwany raýat etseler, inşallah Alla seni islemeýän ýeriňden Ýetirýär. Men şu tejrübe şahsymy aýdyp otyryn hakynda-da. Ýa dogry-da aýtýaň. Men men salamat bol. Men özüm-de şuny towsiýe eden oglanlam bar-da. Men şo şo gije şo gije doga edip ala daň bilen meňki açyldy diýip maňa diýen oglanlar-da bar. Ha. Olam bir şey kemi hirden jür boldy ahunada. Indi aýdaýyn. Şu näme etdim edaky pulum batdy. Meselem şu mam 3-4 aýga galypdy şu öý täbil berilmäne meňe. Şu aý diýdim nagt bolup ýatandan diýdim gyzyl menen dolar alaýyn diýdim. 30-40 million kemi boldy, 30-40 milliondan gyzyl dolaryň özi çekdi-de 30-40 millionyň jur bolady. Beresin. Allah ýetirdi-de. Hawa inim şeýledir eşitýäňmi çyndan ýani hudaýa çoksaň ýedi gat asman ýedi gat ýer şoňky-da şohy gürrüň däl. Ýöne nä bizden bendegi gerek bizden biraz öwe barahymy ilerlemek gerek bir az hudaý tarapyn sygynmaklyk gerek. Ta Hudaý ýol açsyn. Aga nama bilansy bagşa namazy ýok, arazasy ýok. Ondan soň şu ýaşaýşy daraň diýeniňi salan özümizde. Aga sen şo toý etjek bolsaň şu gadar bihut harçla, borçla ýetirmegiň gerekýär. Hop aga ýeňlidiň da. Hätmin näme ýakçal haý ançynany bolmaly. Komataý inçini inçini bolmaly. Bilmeýän men ol olaka manahym Bilmem telewizorlardan bolmaly. Aga sen ýaşajakda ölümi nämeden çürin? Effete pak damany saklamadan çürin-da. Gynansak-da şy derdi belany özümiz orta getirdik. Ýogsam öýlenme bizire kyn nä dogrusy. Aga biz çeşmem çeşmi göz üçin öýlenip barahym bir halkdan kem galjak ýa bolup barahym şu forum zatlar edýäs. Muňa ýetirip bolanakda olsaň. Ýogsam ýeňiljek toý tutmaly bolsaň a, ýeňiljek toý tutmaly bolsaň a, alty aý bir ýyl terana işleseň, seň toýuň bolýar. Bir bol oňuşmar ýanak däl ýani özümiz üçin beter gynaldygyl dogry. Ahun näde şi men toý etmäkäm hiç zadym ýok zordan aýdaýyn. Oý gerip beren aýak ýalaňaç aýak ýalaňaç diýmäýin men işim ýokdy da elimde. Allahma şükür toý edemden soň Allah açdy mesiri. Işe girdim öýli boldum. Hudaýa şükür aýdýarym şu wam alamugam mäziga dedim ondan soň şu aýtşym ýaly toý zendegi Hudaýa şükür Allah nemetini farawan açdy. Men özüm bar, men özüm iki däne bajam bar, men dokuz baja da hemmejemiz dokuz bir oba bejeraman biziň öýümüz. Şoň ikisi bir bajam bar, bir dogany bar. Oň şu baja maňa zeň urdy. Şeýle şeýle karyşyn alaýynmy? Men ýakynlym al, golaýlaşma diýdim. Hakyt almaly bolupdyr ha. Gijede bir diş görýär, ot görüp bir gaty hopugyp durupdyr, özi ýyrtypdyr ýaňkyny. O bir dogany şony aldy. Ozam bu öý saljak bolup ýaşa wagt, täze öýlenen wagtlary Hudaý tarapyn güman etmeýän daşyny dogrulap, diwaryny dogrulap, beňkesini dogrulap, bir zadyny dogrulap, bu öýli, illi, ýerli, maşynly boldy. Emma ol iki aldy, şo wama berilmän telewizoryny-da satdy, saňa diýemä sygyryny-da satdy. Oňa aýtjak bolýan dogry ozar, egri azar. Inşallah biz Hudaýa sygynsak her bir zatda Allah Taala inşallah arkamyzdadyr inşallah. İnşallah. Ahu ne ýene bir aýtjak sözüm bar. Inim sen Ese inim sen bolar eda. Ýok, bir sözüm bar. Şunu aýdyp goýaýyn aýdaýyn. Bir sözüm bar. Yrsar açyljak bolsa tagwa edin şiraýat etsinler. Ýöne haýyş edýän şu är heleýleň arasynda hetmen uns ulfet muhabbet bolsun. Wagan şu yrsal getirýär şu. Arada muhabbet bolsa. Men şu wagt gördüm, meselem bir siri mowretler gelipdir toý edipdirler. Meselem, on ýyl, on bäş ýyl ol zenana jawanysyny atan adamsyň aýagynyň aşagyna döküpdir. Diýýän ýaşlygyny aýrypdyr, harç edipdir ýaşlygyny. Aý şindi şoňam dogrumy şu onsa ulfet muhabbet bilen barhurd etmeli. Sen fakat erkek dogurýaň. O näme üçin gyz doguraňok? Şoňa ezýet berýär. Ýa tersine. Şunjyra mebahis bar jamiada. Ýani onsa ulfet muhabbet bolsa är heleý arada bereket köpelýär. Men başga aýtjak sözüm ýok. Agzybirlik bolsa öýde, agzybirlikde boljak bolsa näme, şerigata taby bolmaly. Aga, zenany hemişe ogul dogurýar, näme gurbanmen seň işiň bu. Seň eliňden bu. A sen elmi taýdan şu wagt şuny tahkyk edip dur-da, hemişe oglan ýa gyz bolmaklyk aýalda däl tagsyr, erkekde diýýär. Ýöne şu zähiki arada ba, owal ahyr Hudaý bilýär, oň gürrüňi ýok. Ýöne şuňa erkek sebäp diýýär. Muny ýaly bir bihut bir nä bilansy bir düşümsizler bar arada bilýäňmi? Ki zenana gelip bir bihut zady horlamaklyk. Onuň inşallah är heleýiň safa we samimiýeti näme din bilen bolýar-da. Diýanat bilen bolýar. We hasdan hasa inim bar aşagada bitir şi är heleýiň samimiýetini nagş oýnaýan kim? Gaýynene bilen gaýynata. Şu gaýynene bilen gaýynata gyzym bar gaýrat et, baran ýeriň bilen bol, bar bilen barlaş, Şu forum şo bilen berhurd etse inşallah tala gyzlar kölekeler beter inşallah gawy bolup gezerler inşallah tala. Boldy. Taňry ýalkasyn Ahun däde Allah haýryňyzy bersin. Bolýa inim gözüň bolýa. Özüň huruç uraga bolýamy? Inşallah boljak. Jan Garagöz sen soraň bolsa aýda. Aýda sen soraň bolsa. O tesbana gelmän. Hop barayly bu bölek soraga. Hop. Jazakumullah, Allah kabul etsin. Näsler soradym diýipdir. Nämäni soradyň gardaş? Men bilmän galdym. Salam direktden sorag, eger soraga jogap bermedik bolsa. Bir de öyle dykgat edin musulman doganlarym. Ştaty sorag jogap da bilýän. Behs-u mubahasaň ýerde yapdy. Oklaşyp bir zatdan bir mowzuý sen sorup mesele şer'i da şta bilýän mesele şer'i milli sorajak halalyndan haramyndan bolmaly bolmaýandan sorajak bir gara tükile var şura aýyrmadan çünki bir tane behs-u mujadeleň ýerde. Behs-u mujadele höwesiň bolsa onuň hususy suratynda inşallah talap edip sataşmaklygyny isleýär. Hop. Üç nefer men göreyim. Näçe adam gelebilse. Ya Allah, sagat näçe boldy? Salam rahmetullah. Wa aleyküm selam. Mufti sahab ýagşymy? Elhamdülillah. Elhamdülillah, Allah kuwwatdyr. Salamat bol. Jan garap işiň bar. Mufti sahab, owal men sen istoriyalaryň domal etýän Bir näçe gün mundan öňçäk bir birden bir pir bilen bir owliýa bilen beýat etdiň. Şoň hakynda bir açyklaşdyryp berjekmi? Näzir görmeli? O näme açyklap bereýin? Ey, istoriýaňdan gördüm, el berip duň, ona beýet diýen bir keleme gördüm, onu hora şo ýani näme? Şony düşünmedim. O zat bolsa biz de sogabyň yzynda da, nirde sogap bolsa men de şoň yzynda. Onuň sogap bolsa men de edeýin diýende. Musulman doganymyz beýetden sorap durlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özünden beýet sabyt, beýet bir jihat bar, beýet bir ämal-da bar. Ýani Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz sahabalaryndan gol alypdyr, beýet edipdirler. Näme derekdi? Jihad etmeklik derekdi. Näme derekdi? Ämallara gaýym durmaklyk derekdi. Otam höküm taýdan, höküm taýdan Kuranda ýa eýýuhen nebi iza ja'akal mu'minatu yubayi'neke gelýär. Eý pygamber, her wagtky zenanalar gelse seni Muhammed Mustafa beýet etjek bolsalar diýipdir, diýýär. Pygamber Muhammed öz wagtynda zenana da gelip pygamber beýet edipdir diýýär. Onuň şu suratyny aýtjak bolýan beýet din manaki bir hakkany pir tapyp bolsa, o şerigata görä ýörüp ýörüp beren, amal edip beren, şu suratynda bar aňrybaş alym-da bolmasa, hulasa bir başga bir terbiýet taban pirleň eliň aşagynda bolupda, şu suratynda bar ba bolsala, şolar bar gol bermeklik mustahap ýagny. Gol bermäniň bilen adamda günäkärçilik ýok. Elbetde, şu beýetde bir sri zatlaryň üstüne agram berilýär. Amalul kulub diýip bir amallar bar, hamana bahylçylyk, göripçilik, tekepbur, şoňa meňzeş zatlar adam wujudyndan aýrylmaly. O şoňa meňzeş bar, Rahym Allah Tagalaga hulusyň känelmeli, niýetiň halyslanmaly, hemmetiň gawilanmaly, tewekkulyň artmaly. Onam şi sopçylyk diýen tertipde şo zatlaryň seň wujudynda gawilanmaklygyna, düzelmekligine bir has suratynda bir öwredilýän tertip şo. Eger dogry suratynda öwredilse. Şo o-da Pygamber Aleyhisselam öz getiren ylmyny bilen nagadar ulamalar muhaddis bolupdyrlar. Nagadar ulamalar mufessir bolupdyrlar. Nagadar ulamalar fagyh bolupdyrlar. Nagadar ulamalar-da şol awwal islamdan gaýdan zat Şu sopçylyk body, ýagny we ýüzekkihim tezkiýe etmeklik body şol awaldan bir tertip bolup gaýdypdyr. Şu tertip bilen marahym ýaşap gelen eger bir hakkany pir tapyp bolsa, şolaň hyzmatynda bolsaň, inşallah şoň bereketine çalamrak inşallah netijä ýetmeklige sebäp bolýar. Sag bol, teşekkür. Ýene başga bir soalym bardy. Jan. Men bir däň welaýat dostum barda pahyryň içinde jyn bar. Ondan soňra men bun bilen kepleşdim jyny bilen näçe seri. Ha. Ondan meselen şo meselen başga ýerde de okydym da indi şu meselen amel bolmak ýa jengir bolmak meselen özüm baryp okysam çykarjak bol özümde bir mukdar ilimim bar da şonda gadar kepleşdim men awal bilmeýärdim jynlygyny kepleşende. O bir iş etdi. Ondan sonra şu näme näme etmeli şu amel boljak bolsaň, zengir boljak bolsaň näme etmeli äwweline? Ýa meselen şu men baryp şunu okaýyn da, meselen wattaba ma tatlu şayatin şu şonu başlaýarlar. Dat aý def sehr. Onu şey diýip zerer barmy oňa? Sen muny Mufti Merdaýyndan sora. Men muň hakynda başym çykmaýar. Boldy sag bol. Bolýar. Allah kabul etsin. Assalamu alaykum we rahmetullah. Aleyküm selam we rahmetullah. Mundan başym çykanak dogrusy. Birnäçe nefer gördüm men gelýänçä. Jaň edin. Näne gaýda? Soraglar bar. Hı. Hı? Fezai mejazida türkmen doganlama hakynda. Molana Gurgişden kep edip dor biri ýol edýär. Men Molana Gurgişiň şägirdi. O da meň ustadym. Maňa ijaza bermedi şoň hakynda keplemeklige. Halas edin da şu gün. Men Molana Gurgişiň şägirdi. O da meň ustadym. Şu meseleleň hakynda Hafyz işiň bolmasyn diýdi. Dessur şaňňyrdan. Bir adamlar gelip bir zat soraýarlar. Allah towfyk bersin bendelere. Bethijap bolan zenana öýde bolsa perişde gelmeýär diýipdirler diýýär. Wallahu alem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem täze pygamberçilige ýetende onuň şonda hop şol Jibril aleyhisselam aňyrdan gelipdir perişde bolup onuň şonda ata Hazreti Bibi Hatyjaň ýanyna gelende Ondan pygamber şunda şu an meň gözüme görünip dur şu perişde diýýär. Şu gözüme görünen görünip dur. Ondan Hatyja şonda çargadyny saçyndakyny kökeden şekilli. Ondan şu gitdi diýdi. Şu wagt giden bolsa perişde diýdi. Ondan şu taýdan açyk bolýanym ussatlardan eşden gurjugym ki ýani bidune zarurat aýal ogullarymyz şu zatlary özüne adat etmediler ki rahmat perişdeleri bizden kenara çekilýär diýýär. Bir zarurat bolan ýerinde, mulata bir şerigat boýunça ejaza berlen ýerlerinde o taýda müşkil ýok. Ýöne bärde, ýani aýtjak bolýan şu zatlary özüne adat etmeliler inşallah. Istihara hakynda inşallah men story goýjakdyryn. Şony hakeda inşallah bolýar. Atlaň hakynda gyzlaň atlaň hakynda men ýanymda bir si atla bar gyzlaň hakynda. Gerek bolsa ibererin inşallah. Bir sorapdyr ki adamsym otag çekildi. Zenanasyna zat satdyr diýdi. Aýtap Nagadyr telekeçilik bilýäň. Arada talak zat bolmaýar ki. Şony sorapdyr şol. Talak zat bolmaýar ýöne aňyr baş bir näme diýin pesçilik da. Bir namysyň da sen bilýäň. Sen namysyň erkek adam öýde oturmaly myşlap, çaşyp, tüsseň başynda. Zenansa gidip o bazarda zat satmaly gaty bir erkek adama bir binamysçylyk. Bu hediýe çäresi näme ahym? Pahyr näme etsin? Otadan ogly bar, otadan gyzy bar. Gitmese gurup otyr, ýenjip otyr, sewip otyr, näme bilen. Erkek adama gaty binamyslyk. Däde Fatyma kuşy berdi oty, oham ota. Indi gelme bolýar. Musulman doganym bir sorapdyr. Ki men towhidi boljak. Şu marahym sünnete mutabyk ýaşajak. Ýöne sofi bolmasam bolmaýar diýipdir-de. Sufi beýin mana ki, sen bir pile gol bermeklik bilen mustahap, gol bermeseň berme. Emma şu sofçylykdaky yzarlanýan ämallary, ýagdaýlary öz wujudyňa getirmeseň, onda sen oňa imanly gitmekden gaty kyn. Düşündirip bilýärmi aýdýanymy? Sufi beýin mana ki sen baryp bir pile gol bermekdiňem mustahap, gol bermeseň berme. Emma şu towçulykda yzarlanýan zatlar bar, sufi hakkanyny aýtýan men. Towçulykda öwredilýän zatlar bar, öwren, o-da bir elm özüne görä. Elmi batyn diýilýär. Ýagny ahlak dogrulanmaly, yhlas dogrulanmaly, niýet dogrulanmaly, tekepbur aýrylmaly, dünýä talebi aýrylmaly, ujub aýrylmaly. Öz içiňden özüňi ýokary görmeklik aýrylmaly. Ýalan aýyrmaly, gybat aýyrmaly. Şu zatlary eger sen başga suratyny hasyl edip bilýän bolsaň, bismillah. Ýöne şu wagt bizde bir şu wagt 10 ýyl medresede okaýar, ahunçylyk okaýar. 10 ýyl okyp tebliğ edip başaranak. Emma 4 aý tebliğe gitse bilbil bolýar. Eýne şu suratynda eger hakkani pirli orta gelse, şu elmi tesewwufi, tawsir diýen bir elm, nahu diýen bir elm, sarf diýen bir elm, tefsir diýen bir elm, şoňa meňzeş hadis diýen bir elm, tasawwuf diýen bir elm, elmi nübüwwetden alnan zat. Düşünip bilýärmi? Elmi nübüwwetden alnan zat, onsoň şol eger şu elm malahym bizde bolmasa, onda biziň imanly gitmekden mümkin. Indi her terýekde hasyl edip bilseň hasyl ediň, emma eger hakkany pirler sadaşsaňyz, çyn hudaýlyk pirler sadaşsaňyz, bemeratep çalamrajyk şu zatlar siziň wujudyňyza gelmeklige sebäp bolýar. O näme diýip? Çünki şu men pir diýip adam öz wujudynda şu zatlar bar bolanlygy diýmek. Ondan şu taýdan inşallah eger wagan hakkany pir tapsaňyz, başarsaňyz gol beriň, hyzmatynda boluň. Köpden köp inşallah öwe düşersiňiz inşallah. Ýok. Gol bermeseňiz gözel göwnüňiz, gol bermeklik farz ýa wajyp ýa bir zat däl. Musulman dogan bir sorag edipdir ki biz Tehranda diýipdir. Tehranda bolupdyr namaz okaýas diýýär. Ýeke-ýeke okaýas diýipdir. Azan çekmeli ýa çekmeli diýipdir. Owala dykgat ediň musulman doganlar. Pygamberimiziň aýdan sözi bar. Haýsy bir ýerde üç adam bolsa diýipdir. Üç adam bolup namaz jamaat etmesene şeýtan şu tak musallat bolar diýýär. Onsoň şu üç öne işläp berseňiz, haýsy birini gawrak bilýän bolsa, başlangyjyndan ökderäk bolsa, Mulahat kyraaty gawrak bolsa, şu imam bolsun, yzyndakyler-de bar, şu dörtde bar, muktadi bolsun, uýsunlar. Om namaz, imamat ne form uýmaly, ne form iýmelileriniň hakynda, ne form etmeli hakynda Telegramda maňa peýam beriň. Men öz fykhy mesaýylim bar, 113 jelesede bar. Şolar gulak asdy, inşallah taala kän peýdalanyp başararsyňyz. Hetmi biri imam bolsun, oşa sorasynda bar, näme ediň? Jamaat okyň. Zyr başarmaýaňyzmy? Hetmi birde bir azan çekiň. Onuň öňçe sünnetini okaýarsyňyz. Tekbir aýtmaklyk mustahap, aýtmanyň üçin muşkil ýok, ondan farz okaýarsyň inşallah. Hetmi ýöne azan çekiň. Azan çekmeseň o sünneti muakkede o dogry däl. Behzatjan, oraya gelebilýärsiňmi? Nureli. 2 sagatdan bolup bara talyban. Salam. Waleýkim salam. Aleyküm. Oğlum gowmy? Ahun näde ýaşmalyň? Salam. Sen haýyrla. Işiň bolsa. Men bir giden synmady. Türkmen milletimiz e, haýsy zamanyň halyfasynda iman eklipdir islama. Sorag şuňsune ki türkmen milletimiz musulmançylyga haýsy halyfanyň wagtynda iman getiripdir diýip. El Kamusul Muhit diýip bir kitap bar. El Kamusul Muhit diýip bir kitap bar. Elbetde kitap kitap lugat içinde de ne kadar maglumatlar da bar. Şondaky gelen rowaýata görä bir aýyň içinde bir 200 müň dagy galyben türk da türkle. Hazreti Omar radyýallahu anh wagtynda Irana gelýän sahabalar şonda iman getiren şekilli Oşa suratynda ola-da türküň bir milleti, sahabalar şola biduni jeng we hunrizi kepsiz gürrüňsiz iman getirirler direkdi, şular türki iman nakypdyrlar. Bemrur zaman, bemrur zaman at gysgalypdyr. Çengiz han Mogolyň wagtyndaky ýazylan kitaplaryň hakynda biz türkmen millete türke man diýipdirler. Ki bu gün ondan-da gysgalyp näme boldy? Türke men bolupdyr. Men okyp gören ýerim şo şeýle gelipdir. Hawa. Jaňyňyz başa soraň bolsa. Dogry. Şükür salym madafyn iki dünýäň abat. Salamat boluň. Bol. Sag bol. Bolýa gözüň. Memnun. Allah ýaran. Bolýa hoş. Eýle. Sada bir aýal doganymyz bolmasam Bahary ýazygly haýyş etýän. Ýagny zenanana joft bolmany haýyş etýän gelmesinler. Geljekde bolsalar mähremi ýanynda bolsun ýagny mährem gelsin. Allah. Gelmesi kyn boldy. Ýazgyda baraýly. Bir aýal doganlaň biri salam ýetiripdir diýýär, Wa aleýke wa aleýhessalam. Biri salam ýetirende-de şoňa, Şoňa saňa biri gelip salam falany salam berdi diýdi. Salam berdi diýdi, salam ýetirdi diýdi. Salam aýtdy diýdi. Oňa şoňa salam bermegiň bir tertibi bar. Tarapyň erkek bolsa wa aleýke, saňa salam diýip aýtýan, wa aleýke wa aleýhissalam diýdi. O ýa Musa aleýhissalam diýmeýär, Musa aleýhissalam, Ibrahim aleýhissalam diýýär. Bilýäňmi? Tarapyň erkek bolsa wa aleýke wa aleýhissalam diýip. Eger saňa bir zenana salam berse, palany gelýär, bir zenan saňa salam berdi diýýär-de, bilýäňmi? Oňa näme diýmeli? Wa aleýke wa aleýhissalam diýmeli. Şu zemin bar ne söz. Eger iki tarap iki nefer bolsa, falany falany saňa salam diýip aýtdy diýýär. Oňa tarap çe erkek bolsun, çe zenana bolsun. O taýda zamir bir gelýär. Wa aleýke wa aleýhimessalam diýmeli. Şu suratda. Eger ýa eger aňsat üýşmeleň bolsa, onda şu zamire görä musulman dogan fark etýär. Ähli sünnetde zatlar öwrenmeli zatlar ýaly. Hop. Göreýli. Gyzymyň adyny sorapdyrlar. Iki däne gyzym bar, biri Abede, biri Arefe. Ýaňky küçüli Arefedi. Musulman doganyň biri sorag sorapdyr. Ki, men peşewimi saklap bilemok diýýär. Namaz okajak men diýýär. Peşewimi saklap bilemok diýýär. Dykgat ediň özem musulman dogan. Eger wagan bir adamyň şu muşkili bolsa, peşewini saklap bilmeýän bolsa, onda ol näme etsin öde? Maýow geýsin. Ýagny bäş şortda bar, maýow geýsin. Onsoň şu öz gabat ýerinde oturanyndan soňra desmal kagyzy bir zat goýsun, ki damsa bir zat etse şoňa damsyn. Onsoň dige o bilen işi bolmasyn. Gitsin dähret kylsyn, namazyny okysyn. Onsoň ondan da beýle degýär da. Oň manasy hem o derekde manasy hem aýtjak bolýan oda galyp durmasyn diýýär. Bu desmal ýamaşan gaýtdy, bir zat etdi, öl bolsa bolsun. Sen aýakgola gitýäň, ýa maýor sortdan birini geýipdirsiň, öz gabat ýerine bar ahim, desmal kagyzy üç-dört gazetany goýsun-da, gitsin dähret kylsyn, namazyny okybersin. Şo suratynda bar ahim, näle kem özüň kontrol saklar, o soramlar wagtly wagtly ne desmal şodan öwüt etdi, şu suratyn inşallah gününi görmek bolar. Munda aýdaýyn bolsa, eger hatda mundan da aşa bolsa, men desmal kagyzyn saklap boljakda zol Häketde bar ahim emmany öldürip duran bolsa, onda da aýby ýok. Namazy etdirmeli däden. Şu suratynda başardan saklanar, onam degýärmi degse degsin, bir günden, iki günden bar ahim iň başda öwezär. Üsti islenmeden öňçe bar iň başda öwezsin. O direktli namazy ebet galdyrmaly däden inşallah. Türkmenleň arasynda selefi barmy diýipdir. Men şona selefi diýmän haýp görýän dogry. Telefi diýmek şolar. Selef diýerler şol geçenleri diýerler selef. Äsli selefi biz ki Imam Azam rahmetullahi ile şu kesbiýas. Haýrul kurunyň yzynda biz. Hem agydada hem amalda. Bular ki bu selefi diýip berler, selefi diýip bular telefi. Ummaty telef edilişler. Selefi selefi diýip bir şu Hudaý sygynmalary bar. Belki bidgatyrdan äslem parhy ýok. Bar jynazalaryny gör. Bar jymgalaryny gör. Namazdan soň sünneti okaýan dogalaryny gör. Umumy suratynda bar ýagny. Näme bidgat bolsa aralarynda bar. Ýöne şu ady selefi selefi diýip. Biriniň sesi çykanak bidgatlaryň hakynda. Kepleseler sıra başyna kepleýärler. Beter çyrmatyz ýatdyrlar. Ähli hakyna düşünişmedim. Hanefi bilen towhidiň farky barmy? Hawa-da, Hanefi mezhep, Hanefi mezhepdir. Bilen men tamam siz şägirtlere zatlara men tabşyrgym şi. Bize başa at gerekýä aga. Biz Osmany-da-de, biz Wehhabi-de-de, biz baňa towhidi-de-de. Aga biz Hanefi biz aga. Biziň Hanefimizde towhid-de bar. Biziň Hanefimizde sogapçylyk-da bar. Biziň Hanefimizde sünnete mutabyk bolma-da bar. Biziň Hanefimizde Kuran-sünnet bar. Bize başga bir at gerek ýok. Özüňiz at goýmaň. Siz haýsy jamaatdyň? Bu jamaat-da biziňki. Jam biz Hanefi mezhep agajym. Bize jamaat gerek ýok. Jüdägene at gerek ýok. Aga biz Hanefi mezhep. Biz hiç zat däl musulman. Ýaramdan çirk gelse gelsin. O bilen işiň bolmaz. Ýaramdan ol çirk gelýär diýipdir-de. Eliň hamany gelýär, daň dola, işiň bolmasyn. Git-de dähretiň gyl. Ýaraňda şaň şeýle, şaň şeýle, eliň bar öyle ýakyn tyka, tibak goýberersiň. Ýa peşewden äkiden güýçli-de şeýle. Peşew wagty köşejire suratynda namaz okaýan bolsa, ýaraňda çyk gelýärmi, dola bilseň dola, dolaýarsyň, soňra barda dähet kylan namaz okaýar. Tadaman eke şol ýaňky dolagyňdan çykmasa-da, dähetiň hem täzelemeklik gerek ýa musulman dogan. Sorag sorapdyrlar. Ki hoş sali bolmaklyk ýagyn ýagynak, zyraat bolanak, bi günä repti ýokmuň diýipdirler. Onda näme kafir ýurtlarda näme nygmat bar diýýär, bilýäňmi? Muny Kuranda-da muň hakynda aýaty Kuran geregli. Kuranda-da bir näse men Kurandan serç edeýin. Elfaz hadis, elfaz aýat ýadym düşse. Inäli kemmede Sure Aly Imranda 178-nji aýatynda. Sorag şoň üstüne, ýa sorag aýtdym ýa saýça goýdum. Sorag şoň üstüne ki türkmen idarasynda musulmançylykda ýagyn ýagana, äpet gelýär. Zyraat bolana günäden diýip aýtýarlar diýýär. Hop, günäden bolýan bolsa, kafir ýurt köşe durşy günä. Ola näme onda? Olara näme diýip äpet gelmeýär. Ýap git. Ýap git. Soragyň jogaby şeý, ileriki 178-nji aýat Sure Al Imran Allah Taala wela yahsabennellezine keferu kafirler güman etmese-de diýýär. Ennema numli lehum haýran li haýrun li anfusihim. Biz olara muhlet berýäris, nygmat berýäris. Hiç zat diýemzak, tutamzak, olara haýyrmyka diýip güman etmeli diýýär. Innemâ numli lehum liýezdâdu isme. Muhlet berýäs, nygmat berýäs, hiç zat diýenakda, aýdany bolýar, ki günäsini artdyrsyn diýýär. Hudaýtalaň öz düzgüni şu. Pygamber Hudaýtalaň syran hadysine gelýär. Iza ra'aytallaha yu'til abda ala ma'asihi ma yuhibbuhu fe innehu istidrajun diýipdir. Ew kema kala aleyhisselam. Pygamber näme diýýär? Wagty ki Allah Taala muamalasyny bir bende bilen şu form görseň, keşe haram edip gezip diýýär. Arak içip gezip diýýär, tire çekip gezip diýýär, külem fesat, an köräse kafirçilikde gezip diýýär. Ýene Hudaý Taala şoňa zat diýmäni, ýene şoňa ma yuhibbuhu gawarýanyny berse, Fe innehu istidrajun, Allah Taalanyň mekri diýipdirler-de, Allah'ın tutumy. Ýani hiç bir zat diýmän dur, indi bir gün tutup alyp gitjek diýýär. Otam şu suratynda, çe şahsy suratynda, çe hanawada suratynda, çe bir oba suratynda, çe bir mantyga suratynda, wagty ki adamlar günä edip dur, günä ede-ede ýene-de Hudaý şo zat diýmäni ýene nygmat berip berip duran bolsa, onda şol azap geljeginiň alamaty. Bulam-da Hudaý Tagalaň gözünden düşeniň alamaty diýýär. Emma haýsy bir millet Hudaýdan gözünden düşmäpdir, hälisine afet gelip dur, daran diýen oklanyp dur, şo millet heniz Hudaýdan gözünden düşmeden alamaty. O zaman kafir ýurtlar bar, olar Hudaýyň gözünden düşüpdirler, olara nygmat berilýär, bilýäňmi? Olara nygmat berilýär. Başga bir aýaty Kuran meger elfazy meň ýadyma düşse, biraz oýlanaýyn. Hawa, iner eken. 44-nji aýat Sure Enam barda okyň. 44-nji aýatda Allah Taala näme diýýär? Falamma nasu ma zukkiru bih. Ol wagty ki ýatdan çykardylar, olara aýdylan zady diýýär. Külen din şerigat indi ýatdan çykdy ha. Din halal haram diýen gün ýatdan çykdy. Allah Taala näme diýýär? Fatahna aleyhim abwaba kulli şeý. Hemme nygmatyň gapysyny açýar diýýär. Bermän durýar, gelmän durýar. Gahtany aýrylýar, ýagynsyzlyk aýrylýar. Hemme zat elde nämeçilik? Hatda iza farihu bima utu. Ta köşe berlene hoş bolýarlar. Hoş bolup ýaşap ýarlar. Ahaznahum bagtatan fe iza hum mublisun. Allah Taala birdene tutýar diýipdir, bilýärmi? Birdene tsunami gelýär, dargat görýär barlyklary, bilýärmi? Otam şu taýdan Bi şu wagta dogry ýagyn ýagynmam ýagmandy. Ötende dogry ekensiň bolmady. Şunuň bilen Hudaýdan tutumy. Tadaman kibi Hudaýdan gözünden düşýänçä. Hudaýyň gözünden düşsek, näde hem Kuran şaýatçylyk berip dur, nygmat açylar. Allahdan gözünden düşsek soram, yz ýanynda azap geler Hudaý saklasyn. Soran soragyň aýdanyny jogabyny aýdanda adam gorkýar. Yzy gaty hatar etýär musulman dogan. Hazreti Aýşe radıyallahu anha bilen Hazreti Aliň hakynda bolan gürrüň ol Jengi Jemel bar. Bunu inşallah talaba rahim her kime gerek bolsa yani direktden gelsin ýa ki tasy telegramdan inşallah ibereýin. Näsdi gürrüň şu ýene boldy. Gürrüň şu mutune. Hezreti Ali razyýallahu anhu bi Kufede, Mekke, Medine, Horaştada näme bolýar? Halyfa bolýar. O tarapdan-da habaryz çykýarlar. Habaryz çykýarlar, Hezreti Ali mukabyl durýarlar, jeňgi Saffin bolýar, jeňgi Nehrewan bolýar, alaň-talaň bolýar. Oň Hezreti Aýşa razyýallahu anha dagy bir maslahat bilen ýanyna baran öz mähremini alyp, ol Misre garşy gitýärler. Maksady näme? Hezreti Amr ibn As razyýallahu anh sataşyp, Hezreti Ali kömek berjek bolýar. Oň şu suratynda şolar bilen öz mähremi bilen gitýär, barasy Misre garşy. O tarapdan munafyklar Hezreti Ali habar berýärler ki, şeýle-şeýle, ine kem seň aleýhiňe towte etjek bolýarlar, seň aleýhiňe şu bir bir leşger ýygnajak bolýarlar diýip diýýär. Hezreti Ali ne huladyp tada diýýär, bir kebet aldylar diýýär. O tarapdan Hazreti Aýşe beýlek baryp ýetýärler. Hazreti Radiyallahu taala leşger çekdi, şeýle garşy gitýärler. Ondan barýarlar beýlek, öňçek adam iberýärler. Şeýle şeýle sen näme üçin geldiň? Ýa ýa mul mu'minin, ýa Aýşe. Ona şeýle şeýle bize sana kömek etmek üçin geldim. Şeýle hawa, o jüre bolsa ertir gaýdar diýýärler. Şu ertir gaýdarsyň yzy, şu gijäň garaňkysynda şu gije munafyklar iki guruh bolýarlar. Bir guruh Hezreti Amr ibn Asyň leşgerine urýarlar, bir guruh Hezreti Alyň leşgerine urýarlar ki, ýet Amr ibn As geldi, ýet Hezreti Aýşaň leşgeri, ýet Hezreti Alyň, ýet Hezreti Alyň leşgeri, şu arada şu garaňkyň içinde palança müň nefer ölüpdir, Jeňgi Jemeliň külli bagasy, soňrak apa-sapa bolýar bolsa, ha, näme bolupdyr, bolmapdyr, Hezreti Aýşa razyýallahu anha, Hezreti Aly razyýallahu anhu gawulyk bilen Ol mindirtdi barahy Medinä iberýär. Nämä mindirýär? Jemel, düýä mindirýär. Daň şoňa şu jeňgi Jemel Jemel galyben şondan galan şekildi. Hop. Iki sagat bolup bardy musulman doganym. Mende taryban esasa hassa gezip dur. Bir medende bolar ýaly bolýar. Ýene bir kişi orta getireýli. Onuň Hudaý taala nesibi näme bolýar? Salam aleyküm. Waleýkim salam we rahmetullah. Hany oglan gowmy? Sagman. Salam. Mufti jan gowmy ýagşyman? Elhamdülillah. Janyň sagmy? Gezipem sagmy? Gowy elhamdülillah. Salamat bol. Ustaz bir üç-dört sany soragym bardy. Eýwa, birde, ikide, üç-dört däne. Awa, eger wagt etseň-ä bagyşlarsyň ara. Hawa, aýtyberaý. Birisi şu Kuranda näme diýip gar bilen şu guş barakdan gelmäpdir. Musulman doganyň soragy şu ki, Kuranda näme diýip gardan gürrüň gelmäpdir ýa guş barakdan gürrüň gelmäpdir. Şu soragyň özi Kuranyň aňyrdan nazyl bolan zadyna ters zat. Kuranda bar ahim karar de ki hemme heýwanlaň ady gelsin ýa şoňa meňzeş barsaň garyň ady gelsin. Şeýle bir zadyň Ýok bu ýerde maňa Kuranyň şeýle bir zat metni nezerde Allah tebaraka taala özi Kuranda bar ahim ol Kuran kitab hidaýet. Adamlaryň hidaýetini üçin iman taýdan, ahlak taýdan, mamla taýdan, muaşeret taýdan, ers taýdan, miras taýdan, izdiwaç taýdan, talak taýdan şu taýdan hidaýeti üçin gelipdir. Hop gar geleni ne gelmeni näme? Guşuň ady geleni ne gelmeni ne? Bu biziň hidaýetimize baglaşykly zat de we Kuran da mundan üçin gelmäpdir da. Dogry. Oha şunu bir oglanlaň bir soratdan men aýtdy. Şunu sen hetmen bir post edip goý şunu. Bolar inşallah. Oýda aýtjaklar bir açyklap berjek bolýanda Kuranda gelmedik zat kän, bilýäňmi? Kuranda bara tüweleý de gelmäpdir. Kuranda sonami de gelmäpdir. Kuranda falan ho gelmäpdir. Näme bolýar? Oňa sorag dogry diýip gülle bilýär. Dogry, dogry. Sag başa. Oňam şe bir de şe gorkaňda edeňde ýüregiňe çüýçe bir zat ýapýarlarmy şu form bir gürrüň bar şu türkmenleň. Şo nädire? Sorag şuň tünewede türkmen il arasynda biri gorkan zadany ýüregine çüýçe goýýarlar görseň şu ölaýýar bilýäňmi? O bir tepki gürrüň, tebabatyň gürrüň da, şer'i gürrüň däl. Irady ýok ýa. Tepbi gürrüň. Aha. Elbetde bir zat etmeli, şo çüýşe ölmäkä başardan şol zada haram öldürmeli däl diýýär. Hatda imkan damagyny çalmaly. Aha. Bak başa. Bir de şu wagtçy bir adamla bar bizde işan diýip otyrlar. Muňa oha millet kän barýar. Şuny aýdyp diýeňde-de näme edýärleşiň diýýär. Nänesi işan, dädesi işan. Ýene bir zady işan ýa şula bir bir töwri pişguýy etýär şula. Şulaň gürrüň näjire? Inşallah men. Nesip bolsa indiki live-ymy mahsus şu işan heleýlew şu mesallaň hakynda goýjak inşallah bolýamy? Şonda gowy açyklap bererin. Toba estagfurullah bir agza bir almaly zatlarda bir alýa bular bir adam bir me şular evvel bir eneleri atalary işan diýip bir boýun alýaka bir kelläňe zat etýär soňram şulaň aýtýan kepleri dura dura maňza batmaýa. Sen ýene Ýani bir tory pişguwy etýär. Estagfurullah toba takdyr. Bir lutf et maňa directden şu il arasynda hemmejigini tagaza etýän. Directden şi bolar bolmaz inşallah ba şunuň etýän işini maňa aýdyň ta geljek hepde inşallah fakat geljek hepde çarşamba gün Alla ömür berse fakat şuň hakynda kepmejek gowy açyklap bereýin inşallah taala bolýa. İnşallah inşallah. Başga soragyň bar? Bir de şi Atyňysy naryl ýalam ýene bir zady diýä. Şolaň gürrüň näzire. Türkmenler irden geldi diýip bir zat etýärler-da. Bir hurafat hiç bir zat däl. Aha. Zindigiňe zadyňa hiç zat täsir ýok. Bärde bir hurafatyň bu ýerde. Hiç zat ýok. Aha. Boldy. Boldy. Sag bol Muftijan. Bolýa bolýa. Assalamu alaykum. Salam alaykum. Alaykum assalam. Sag bol. Haýyş etýän. Hop, Usman doganlar bu güne bolar edäýdi. 2 sagatda bolup bardy. Ashab-y Eýke haýsy pygamberiňki? Şuaýb aleýhissalamyňky. Ashab-y Eýke Şuaýb aleýhissalamyňky. Dişi doldurmakdan Usman doganlam hiç bir irady ýok, rahatçak dolduryber. Eger bir adam musafir bolsa, musafir bolupdy bar ahim, şurada bir jamaata üýýär-de. Eger ymamyň musafir bolsa, hop sen şu iki rekatyň bar, dört rekat, iki rekat okaýarsyň. Ýok, ymamyň mukym bolsa, sen onda şu ymama görä kamyl okymaly namazyňy. Hawa häki şalyň hakynda aýtdylar-da. Ol sünnet zat däl, ol sogap hantama däl ki, bir kowumyň öz adatyna görä dakdylar-da bize. Ýok, bi hatyra hunhahi Hezreti Osman ýok beýle, ondan şim gidilenak. Hazreti Umar radıyallahu anh hakyndaky ahyr umrunda bilmeýän hazýan etýän şey bu hemmesi ýalan gürrüň musulman. Tahrif etýärler. Geçi etýärler. Ýugnardan kesýärler. Bir rowaýat getirip başarmalylar. Hazreti Umar şeý diýipdir diýip. Ýalan gürrüň. Ynanyp berme. Ýerden bejerýärler. Ýo inşallah save ederin. Inşallah save eder. Tamam. Live save bolýar ahy. Arkaýyn boluň inşallah. Ya Allah ne kadar sorag bar goýaýyn. Oo subhanallah men 4-5 tane waka tökejek boldum muny boldy. 180 soraga bar. Hop Allah taala nesip etdi inşallah. Erte akşam muslimerden sen saglyk bolsa inşallah live goýar bolýar. Daýyga bernameden habarym ýok. Ýöne owal bernama düzüm şeýleräjik. Inşallah erte akşam goýar. Allah taala jemle kabul etsin. Kutaýlary maaf etsin. Zata bagyşlaň. Bizde Sogap hantyma bolup Hudaý taala towfyk bersin. Şu jelseleri goýýas inşallah hem bir tagaza inşallah taala türkmen iliň dünýä ahyratynyň nejaty dine görä bolmaklykda. Onuň şu taýdan dogry diýanet gelmeklige inşallah alada edeýin. Dogry diýanet iki zat bilen geler. Ondan gaýry zat bize gelmez. Bire dua edeliň, Ýa Allah meni hidaýat et. Ýa Allah meni haky köket. Ýa Allah meni haka towfyk ber duraýyn diýip, bir-de şu öz mezhebimiz bilen. Hanefi mezhep näme diýen bolsa, maňa saňa dogruja ýol jennete garşy. Mantygy Türkmenistanda haýsy bir adam Hanefi men diýip Hanefi mezhebe durmasa, bilgin ki şol adam gomrah bolagly, adamlarda gomrahyýa garşy çagyrtýar musulmanlary. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.